Başlatmalı Türkmen başlatmalı. Korkunç mu? Az önce sen değil miydin ya ben sana aşığım böyle de severim sen diye. Ayıp ya. Orada öyle burada böyle konuşuyor. Allah Allah. Ben sana kulaklarını sevdim, burnunu sevdim demedin mi sen bana? Aleykümselam Slavko. Ya. Ay Allah bitirdiniz beni. Bitirdiniz ulan. Ah. Canın sağ mı? Mihmanlar giyecek kaldı mı? Canın sağ mı? Mihmanlar giyecek kaldı mı? Türkmen tanımadım ay. Kaysi mihmanlar ne diyen düşünmedim yani. Tekeni çağırın, tekeni gürleştirelim. Ha? Teke gel bakayım sen buraya. Maksat birden hava yok mu? Gitti deyip bileyen. Ya. Nereye gitti bu? Marul. Marul. Oh. Sıcakmışım ya. Oğlanlar gideni yattan çıkarın ya. Kendim etme izinde mantam tutup göremem. Gideni yattan çıkarın. Yapacak bir şey yok. Böyle geçineceğiz. Abbasya frontundan hemen tezelik. Hazır. Sesim geliyor mu? Gelen köpeliğe mi giden? Giden. Giden köpeliğe. Ha oldu. İzlem gitti mi? Havarım yok oğlum. Hiç havarım yok. Ne bu aralar ne mi diyeler? Siyaset mi? Ya da aktivistlerden mi? Hiçbirine havarım yok kardeş. Uzak.
Kafama göre, hmm, keyfime göre yani yayın yaparım. O günkü nasıl bağlı. Bir gün kovu. Ne siyasette elden pırkol bir gün. Pırkola bardıysanız pajasta. Siyaset Ya bu koyun amına ya. siyaset bolanda näme çözecek meselen yok ha näme boş boşuna gepler oturanı ne fayda var. Ana gepler otira belki kanalda kim o düğün girdim o nemeye girdim biraz rak vaki. O dıtıvı mı dıvıtı var ya dıvıtı. Ay savsiye mi o savsiye. TDV mi? TV'de mi? TV'de mi? TV'de. O tayda var ha. Proste Berlin sonra normalde cevap verip bana başka atır diye otur. At verdi var ha nereden alıyor näme gurrun veriyor akıl veriyor bilmem öğretmeli böyle. Gerekler onu hemen veriyor. Öz ara gurrun bilmem. Siyaset koşulundan o senin benim ya yine birinin bizim işimiz derler o bizim çözecek meselemiz derler ona. Aynen öyle. Ben yemeğimi yiyeyim şimdi. Kusura bakmayın. Ya afiyet olsun. Bayramı çağırdım. Bayram gelen ok. Övez geldiğini çağırdım. Görünen ok. Bizde de nasıl bir zeka varsa yemek bittikten sonra yemeğimi yiyeyim. Kusura bakmayın diyorum. Ya arkayı arkayı. Ben zaten her bircinizin sevgilinizi merak etme diye. Vay tekem. Gel dur. Önce bir sigaramı da yakayım var ya. Aa, Ulan sizin yüzünüzden sigaraya başladım. Normalde sigarayı bırakmıştım ben abi. Teken ay. yüzünden başladım. O kolay mı ya? Bugün bıraktın, yarın başladın. Onu yalan sat o zamana devredin. Yo ben bıraktım. Ay, Başta tanım. 2 hafta içmedim. Sonra yine başladı. Yani Bırakansın elini tekrar. götür yani yakın yerine koyarsın alıp çeker yarışsan vakti. Yok la teken etti bize. Yoldan çıkardı onun için. Yani alsana şöyle. Viski içelim mi, viski içelim mi, viski içelim mi? Al işte. Alkol ulandı mı? Vay. Şimdi tek yemen. Abi zaten o çilimsiz alkol olmaz ha. Ali Abi boyla ben pive mi olsa çekiliyor yandı. Pive olaysın tafavut ya. Timbol neme zakusk edip bile ama onun için mecbur çilim bilen zakusk ediyor. Ne yaptın lan? Hmm. Onda piyanon boluyorsun sen. Yo tam tersine şu. Ben de tersine, mezat tersine böyle. İki kişi 3 litre viski içenimizi bilen. 3 litre oturmuştuk 2 kişi. Yine turup başka bir gorda gidip kebirzatlar edip abratlı gelip yattık ertesi gün dan beşte. Hem adam bilyen hatır yatlayan ha. Yadında bağır rızanç. Terezinden neme var Slavka ve kelle dumanlan yara. Aha. 3 saatten sonra yine trez bolya. Son yine. Nala desin organizin oyunu. Hani teke gele. Biraz daha kapatacağım. Gel biraz protokol tutalım. Bir de sana videoya atmıştım ha. Telegram'dan. Kızık uzatma. Diyor geçen şu maksat bile efir etti ya sonunda 6 saat bolup duruyor onun ben videom bile kaça dedene çelli canım çıktı. 3 gezek durdu. Yeniden indirince. Ha o ay seni ne da proses Dura bay çağırın sonra. bay lockout diye kim yo oldu diye aytmadın baki diye. Kim yo oldu? Bilemo. Kim yo oluptur? Havanın kim ya oldu kim kaldı.
Bayla havarım yok onu. Bazı cenazalar koydum aynı. Neme murda şöyle taşladım ha. Ay Selavi o kavatıyorsun aydını. Ne hemen aydayın baylı bırak ne hemen aydayın. Men bilem kim öldü kim kaldı. Şey tanımadım da Bak senin 4 sonra tane yürek 4 tane gül var ha. Onu tanımadım abi. Özel duracağım da bari kendilerine. Eylül güzel isimmiş ama tanımadım maalesef. Kusura bakma. Tanıtırsan sevinirim bile. Ha ne be? O lafı ha tamam tamam. Şey bayla zaten Nemede oturdum da hmm, Maksatlı'ya gitti diyediler ha. Onun kim için gitti? Kim gitti? Maksat be robot var da bizim robot. Ha. Nereye gitti o? O tutuldu ha. Çekete fiilde aytdım hiç kim nem etmedi. Ee, aydıp geçmedi de karoç efirlerde ayttım. Hiç kim ağızlamadı. Son Türkmenistan'a giderine son onu nemelere çıkarıp azatlığa çıkarıp yok Türkmen News mu ona çıkarıp kahraman ediyorlar. Gitmen ki nemedin de adam aydıvoturs biz. Mene indişti otuyor. Yine ol var ya tutuluktan çıktı ondan sonra çıktı ha. Son yine tutuldu. Amarik falanlara bak. Sonra da attı gene. Her kim bir zat diye bayla mesela işlep çıkaran var anaklar yani başka bir zat edip yoran ama her kime bir zat diyorlar. Onun hazır isat deyip bilmem o. Ne hemen şu bilet pulunu tölemelidir de Amerik falandan sonra. Oo. Ay benim şey edip bulacak koyan kahvaltı özünden özüm yok menzedik bilmem. Hemen gruppan var ama 3 yılda ben otur öğreş giden de şöyle gülüşü olalım bile. Yarışed oynayasa her hile. Saçma sapan zatlar. Başka vaat. Bazı insan yine onlara gideneken normal mı diye anladı yani. İlk kaşık. At yok diye. Ay bilemem vay bayla. Nazır ki yağdaydı. Hiç kime insan ayıp bilemem vay. Doğrusunu aydı. Skale hemen bilen uğradılar mı yanına Türkmenler biraz bak şey ne de oturuyor ay bulan var. Ben Turan'ı kuracaktınız. Ay Menem Turancı'dan yöne en azından ben ayda oturdum. 2028 in de nemesi. Minimum 2028'den son bolar diye oturdum ben Turan. Yani kurulsa da 2028'e çek kurulmaz diye oturdum. Hani kebirler vardı. Yok Erdoğan'dan başkası kuranok diye oturdum. Ne mi oldu? ay onu diyecek olsan bari ben bir sanneme bilen kuruluştum da bir Türk partisi. Olay ki da onu zaten fundamenti diye karşı koyuldu. Turan kuruldu hasap etti ya da. He. Yo fundament. Fundament kurulandı. O Niyaz'ın dövründe kuruldu ama kurulmuyor. Asıl başlandı demek. O Aydın. zatta başladı. Asıl başlangıcım zatta başladı. Mesela teşkilatta mahsus toparı var ya. O hatta Türkler kimde şu Türkler birini öldürdüler ya Tacikistan'da öldürdüler. Son bir saniye bizim hem Türkmen öldürdüler. Şu Türkmenistan garaj nemesine haritasını çizen adam kim terli şu? Abi adını açıklayın. Şol da karşı haydi. Aa, şu ikisi bileşleşet aslında tarih. Ah bunlar aslında var ama birazcık demediyen de neyle dilden yitiriyen de çift Türkmençe ama olsa tarihini bulan BBC al edip çıkarsan Go nemesi var o aslında şu
SSR'in nemesinde işleyen adam Türkiye bilen bile teşkilatı mahsusa işleyetiler şol adam bilen mi? Sonunda ikisini bile tutup öldürdüler. Şu Türk bilen ikisini hem idam ettiler. Значит, Türk'ün adı ne? Enver Paşa, Enver Paşa. Enver Paşa bilen ikisi bile işleşiyette. Bir sanam Azerbaycan vardı. Karoçe her Türkiye Cumhuriyet'ten biri vardı da gepin kıskası. nasıl şoňa garşy dagyndy, şoň üçin öldürendirler da şoň gurulmagyna näme. Yok, olar Turan'ın kurulmasını başını başlatan kişiler. Ne, istihbarat teşkilat değil ya. Ene şonu aldı şunun yöne sivil bular. Sivil istihbarat teşkilatı bular. Teşkilatı mahsus o vakti adı. Maňa bana şonda şol näme diýipdirsen şu Wyborda nemäniň Yani, Erdoganyň saýlanjagyny 100% garantiýa berdi öňünden. Daşy indiki geljek prezident eçelle aýtdy. 2028 o zatlar garantili. O olmasa o kampanyada sinedip görün yani. AK Parti tarafı içkili kampanya edenlerdir doğrudur. hawa hawa. O CHP çıkıp yürek görkezi ne dediler kampanya adı? Geliyor gelmekte olan son kalple brzat ay karoçı bir sürü sloganlar atıp zade edip nemettiler. O böyle ki karşı topar içkili slogan atmadı. Akkurat teknik geldi. Getiriyoruz, getiriyoruz diye, kazandırıyoruz diye kazandırdılar. CHP'ler aydılar ama İmamoğlu. Kazandırıyoruz, kazandırıyoruz diye. Aslında o slogan Erdoğan aydınlan sloganı. Kazandırıyoruz. Aýtdyra kazandyrýarys ya, amma şeýi AK Parti'ni kazandyrýarys diýer. Daşy bar Şahane ötün. 2028'de indiki kimin geljegini çelli uje bilemeler. Planda uje hemmeler işlentidilen. Benim tahminimde biri var. Benim tahminimde var biri. Kimin geleceği. Aýtdy, kimligini aýtdy daşy şu geljegin kimligini aýtdy. Tahminim bolsa şonda beşe. Allah. Ene bize tapa diyor kim gelenden var ýöne. Prosto zainteresować ýa. Hay nasip. Haysi gelseler, haysi gitseler. Mani interesli olsun. Prosto kendi gıcıklanıyatım da analiz eden bolýatym. O 7-8 saat 12-13 saat neme okanım bilýän dergi. O neme gidýärdim. 90-njy ýyllaryň gazetlerine gidip arşivden alıp onu köp kanallarda neme var. Arşivden bir zat aljak bolsaň bermeýärler, pul tölemeli bolýan arşiwe abone bolup şoňa pul ýatyrman, napример $10 bir aýlygyna ya da nemesi var. Yıllygyna $90 ýene bir zat. Şonu alyp bolup soňky taýdan arşivden bir zatlar çykaryp bilýän zat edýär. Mesela nemede şonu alyp bolupdym ben. $15 da. Pandora kutusu var ha. Pandora kutusu näme? Hani bu Berdişkan'ın yeğenlerinin zatlarının Anglia'da, Amerika'da nemeleri çıkmadı mı? Ee, firmaları, şirketleri, haysi firma üstünden pul geçiriptir haysi neme. Hmm. Sen ýaltan manşaatlere girýän, gitýän, töleýän, alýan, okaýan, soňra ýadynda da galýa sen tanıp var. Zat ismine. O zat. Ben paylaşmalı, yer bilenen paylaşan onu ya saklap duruyor ama o videosunu çelle al. Otayda videolar ama. Ne geldi milyoner geldi. Bayram $100 berem geplemen otursan gayret et. Ben düzlük yola çıkmayan. Düzlük yola çıkamak ben. Hiç açamam. Sen bayram özüňi düşünsene birinji olçuray. Sen bana özüň näme diýýärsiň? Kimin götünde haýsy boklara çümpiyorsun? Sen özüňi düşünsene birinji. Sana näme? Vyacheslaw diýip bar. Sen Rusça, dur hele, sen Rusça gürleme onda ne biçim Rusça gürlemek? Ya bırak bu işleri ya. Patır patır Rusça gürlemek.
Sen o Türkmence gepler oturana söyledik. Bez aksent gürlere Türkmence. Sen sen Körköre sen özüňe oňar birinji özüňi sebsi asbrabo sen bilen seniň nämeleri belli däler. İşte kapatsın. Ya men islam dilimde yazıyorum men wara gerek olsa Alman немецкий тоже я могу. Немножко знаю по-немецки тоже. Farhazın Dubai ne diyor? Afrika'nın. Sen näme Ova. Ova. İşim ben işim. sen Halk töre. Halk var. sen Halk. Salam aleyküm. Bayram. Seyrederler. Aleykümselam. Hoş geldin. Ya. Arazi Dubai ne bayram. Bak ne alamat mı davuz? Ay şükür vallahi. Hoş bak geldin. Bayram sen de alamat mı? bayram sen näme smatriyası boldun diyor. Rıspsane düş vermelim berýärmi? Kim haçan açmaly, kim näme açmaly? Sen wagtda çarsaňa näme ho? Bayram Giroy. Sen halk için açık Okey. halkı bir yere çağırıp otururum. Öz için açıyor ho. Okey. Şimdi dur. Bayram. Hep de 5 kez açacaksın. Tamam. Ee, 2 günem dinlen ya internet ulanamak. Yöne hepten içinde de ya da başka vaktam neçe tane saytım var, neçe tane nemeden giriyen sen onu bilen o hafta sonunda şunu al mesela. Mesela ben sen girip izleyen. Yavşak yavşak konuşuyorsun. Kim o? Yok o kim? Kim o? Kim o? Kim? Kimliği nerede bayram? Kimliği? Yok kim o? Ayda oturan adamın kim? Tanım o. Yok ayda oturan adamın kim? Yo tamam sen dur dinlesene mal. Dinle dur sus lan. Konuşma. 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 Kim o? Ayda oturan adamın kim? Danli boşluk diyenin kim o? Cevap ver ha Bayram. Nereye gittin şimdi? Özünün özü näme diýip oturanlar, özüm bir ne olsun. Bayram şunu yazıp koy. Göz bilen görülüp el bilen tutulyan insattan korkamak. Buna bellep koy bir yere. Gerek bolar erti bir gün. Ama hiç kim kontrol edip bilmeýär arkayın boluver. Yo, mulayim gitmesin. Başka adam sen ya birine spor et, hadi kıykırıklısı oturan ama sen hem öyle mulayim bilirsin. Ya, bu näme diýip otur bu adam? Ya boşverin ya Bayram. Aleykümselam, hoş geldin Devlet Şadurdiyev. Onun kellesi bozulan, ben ona toşunu bilýän kadar. Bayramın kellesi bozulan. Ya bar bolsa bozular da Slaka, yok bolsa жалко. Sen diye aktivistleri
aktivistler birbirine uğraştıracak olan göt veren men sen daha atan bilinde vitamin vaktin mi aktivistler emmesin bir yere toplan kim sorak göranı liboy bir aktivistinle. Ne çekecek birleşelim deyip teklifte nemettim. Geldim. Baki, Haydi. benim sana iyi yayınla men 1 saat işim var. Eğer yapıp gitmesene gelecek. Açık işlerim maşını geleyim ya. Menem hazır durun siz nemetmen ki göreyin hazır şutayda bir yeri olmalı yok ekenim. Menem yapacak aslında biraz da. Öyle mi? 10 dakika oturayım kapatırım. Men de sağdaldan yani. Biraz arkayından sonra mı çıktın ya? Naydan, ne görüşürüz. Yok dayı işte bayram yanlar bilen uğraşmaktansa beyleki tarafta ha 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 hi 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 yapmam daha mantıklı yani Bayram var. faydalı işler yapmam. Sunmasına pul verir ya şuna. Şu hiç kimi dinlemezi, dem almazı, kıykılıklap var abi özünün nemesini öne sürüyor da. O taydan talkov zat deyip bilen o eser ona var ha. Sen eyle, sen beyle. O öz nemesine sokacak oluyor, öz yolunu düşürecek oluyor da. Ondan başarın yok. Kim seni tutuğuna, kim varsın o, kim varsın o tutuğuna sen. Yani Google sonra aydı ver. Farkadın yanında ön çıkış ediyen Bahti. Evet ne oldu Bahti? Kim o? Onu tanıyan var mı? Hmm. Hava çıkışı diye de bak Boş ver. bir olan hava. O tanıyan bu yana boş ver gerek yok. Tanıyan o özünden tanıyan. Google efirden tanıyaz. Nakil adam. Ay çört yiyoruz nakil. Ya normal adam ben gürleşip zaten görüyorsun arada zaten ediyorsun gürleşiyor ben bilenden doğrusuna ise bana karşı bir yamanlığa yok ay. Bana karşı bir riskin yamanlığı boluptu. Özçe bir meydan okuma etti. Son ay can edip ağlap lokan adam ağlap yüreğimi ağlattı hemen bana yüreğimi ağrıdı son kapataydıydım. Şol tutulanda şolan bartı mı yanlarında şol nemek ki ol patsan tutulanda kime farkat. Bak Bilmem ay yok. Vakti yoktu. Yoktu. Benim öğrenişime göre yoktu yani o. ikisi maşinde neme İstanbul'a gittik ha geldik o neme vardılar. O zade vardılar. O patsaların yatan yeri var. Ama vardılar bir kez daha gördün mü? Bu da men inanamam hükümete işleyenin şunu yapır zaten düşünün oğlanlar her gelen hükümete işleyediyen bir gep yok. Hükümetin salak değil yani karoçı. Mal değil de kimi alıp kimi koyacağını biliyor. Hatta haberde bir İngilizce yazıptı. How are you Baki? İyiyim sen nasılsın? İngilizcemizi bağlaman kızın o. Sen bayram yallah çıkıvaydılar sen Nemedi de geçen ayda sana YouTube kanalın var ekeni nem için nem etmeyen çıkıp Türkmenler hakkında video yaymayan paylaşmayan deyip. Paylaşmak istemiyorum kardeşim. Orada farklı onun teması farklı o kanalın. Doğru değil mi Slavka? Hangisi ha? Hobi o kanal hobi. O kanal show mu hobby mi? Ay, şolam değil o. Daha şolam değil. Hobby de değil, show da değil. Prosto nervin zayıfladı o tayda başka zat yok. Ben nervin oynat çıkart yani. Hemşe para son gün var. Bunların ay. Nun pişman oldum. Yo menki naydi alay menki naydi. Ayo onu hemen o dünkün bularım kenaydı ortaya. Böyle berem o aydam o anladın ya özüm Türkçe video paylaşan kavat. Yani efirlerde aydıp bilmediğinizi adedip bilmediğini o tayda paylaşıp koyuyor ne biliyorsunuz mu? Nemeden havar var mı baki bu Rövşen'den Kılıçıf'tan? O da Gitti gitti mi? diyeştim ya. Ha, havarım yok. Gitti diyeştim yani. Dokument kim olsa da gidiyor oturuyor o yani. Ha. Papada dedi. Sadece basıldı diye mi ayttılar ha? Rövşen'i mi?
Aa, ya önemem yok. O Rojan'a haberim yok doğrusunu aydan. Böyle da ya işte mesela Farhad'ın yanında da şol. Näme boldy? Ortalıkta yok, Farhad'dy, ýykdylar. Ama şonuň Aa, evet. Guga boş ver dostum. Dost mu, bratok mu, ağa mı, inim bilemok. Boş ver, gerek değil. Haydi oturma. Bar, oğlan bar, boldu. Barlanı bilelim. El Prezident de. El Prezident kiminde? Öňe el patron men kite. Ulan bizim adımız ulanma ha. Türkmenler adına diye el patron men var. Birem yine bir Türkmen var. Onu bilemem. El Chapo diyen. Senin Ruşen Kılıcı ýama ya da. Türkmen. Ne mi diyeceğim? Slaga ne mi diyeceğiz? Senin a tapy goýamy. Ey şu oğlum bir gurrun bolup durdy men çalyp. Evet. Da näme baki. Şveçaryadan çykýa ýene näme etýär Farhat diýe. Şveçaryadan mı ýa hakykatdan hem? Bir ýazypdyr 2 aýdan soň Şveçaryadan çykýar diýip bir ýerde okudum aýşany. Ya inanıp yaramazsınızlar Farhat. Ya hazır bir zat neme gürlesem argo bol ya. Soňa ýala ine Farhata karşı gürledi. Zaty propaganda edýärler. Meştat ni wredin diýip ýazypdyr. Ine dogry ýazypdyr. Zato ni polezny diýip Murat Gurbanow arzu edip ýören de endi şonu. Ay Gurban. Yo men ingolsy Slaka efir ýapaýyn. Gideýinden Spartakusy görüp otyrdım. Şonu göreýin de ingolsy. Gowy siz näle? Enecan apa. Spartakusy göreýin de ingolsy. Şonu gaýtalap görüp otyrdım. Doğru So, bak doğru diýer da ýöne hem melady içine girip ňal gyzyklanyp bermän soň her wagtym zat eşitýän beren soň ondan aýanda inem. Biz bir sada olan da ananjam. yo size karşı neme deme oklay. Beyleke o niştat edip görenler de aynı dolar. Baýlar diýetine baýlanan mı diýe da. Doğru görmän biliriz. Ya baki dur görme men Bazaru dur sapşeni men Bazaru Nur Muhammed bar dedi ya. Düşünmedim ama yani cevapa olar neme olur yağlı diye sukalar öz bokuna diye gömülüp ölerler. Nerede şu bilýäňiz mi diye. Doğrudan ama bazarf mı var da vadır vadır edip ola gitti yol. Ay telefonu satandır, keypedendir, indem yorandır da. Hemen Ormanda. şu derece boldy muka. Hı? Zaten şu derece ta o. Bazarı adını açsa. Hava şonuň gurrun edip otyrdy. Telefon satandır inde nereden çıkacağını bilmem yorandır da. Ay o neme de Nur Muratçılığı o eder o. Hava kan gurulýardy. Her gün bir şahada özen. Edeceğim apa. Sesimi düzelteyim. Ha güzel. Şey. Nur Murat kan gürleyet yönü Nur Murat 50-50 gürleyet düşündünüz yani Araf'ta.
O tarafa da yatacağını bilenek, bu tarafa da yatacağını bilenek. Özün akıllı nemeçek bolýady da. Her gün bir Aa, şahit edilmez. Her gün bir Serdar şahit. Murat diýen. Bir gezek daha ay savur edin saat plan olsun plan edeceğe orta dökeceğe ay ne mi dökecek abi. İki güllabem gitti şundan. Şundan sonra göremem şunu. Efirde. Hey çıkar bir yerde. Şöyle sus ve dinle. Be, güzel nickname. Sus ve dinle. Floki'yi değiştirsem mi acaba? Ubbe yapsam mı? Ha. Aynen öyle. Alşer hoş geldin bu arada. Diyor değil prezidentin diye efirine diye girip bilmem ayağa aldığına diye yazı otur. O kime el prezident? Yaman Mehmet'ti. El prezident. Ha. O el prezidentlerle oynayaldı değil mi? O ne menajer mı? Napolyon. Napolyon. Napolyon aydan olsun el prezidentlerle. Rozu Murado. Kim hakta gürleyeğiniz? Herkes hakta gürleyeğiz. Gelen kim? Gelen kim? Ondan oralar daha gitti görünen o. Gelen nickname demesi de özünü tanıtması alamlıq. Dostum qatı görmə. Aleykümselam Alişer hoş geldin. Evet geldi Brat geldiyse ne çağırsın ya geldi gelsin de şuradan teyadır evet ya. Gülkin goy hak diýersin. Nerden öwrendin diýe bu gülkiye. Bu men oha. Elektronik ha. Elektron. Geldi gel. Efendim. Elektron kime bu? Hem kim elektron diýip ýazýar. Kime bu? Elektron kimindi? Elektron. Murat Çurbanov değil mi? Ha, Mırızırıf. Tamam. İşte şu da kruvasan. Elektronik. Elektron prezident. Ha, el prezident. Tamam, okey anladım. Ben pikir ediyorum bulan Meksikança adını nereden taptılar diye. Ha elektronlu prezident o Fibret'te elektronlu sonundan diye otur значит. Oo, Nur Muhammed'e 2% verdi короче beyleklere. 400 bin kişi hem oy kullandı bana dedi. 426 bin kişi mi? Nuşta kullanıp durdu. Nuşta Yürekli. prezident oldum sanırım yani. Özgürlüğünü saklamak olan bir nimettir da. Seni kim prezident etsin? Murat sen kalkan mı diye. Edil öze işi. Men bu men. Sen kalkamı görmezsin ya. Kalkamın yakışıklılığını bir gör. Teke. Gelecek mi yok mu? Sere sana karış ötün ha. Aha. Şatlık Şikiyev geldi. Şikiyev çort dedi. Kime dedi ama belli değil. İşte bunları öğrenin ya. Bunlar zeka geliştiren şeylerdir. Mesela. Çort dedi. Kime dedi? Şunu düşündürmeli de oturup düşünüyorsunuz. Beyin gelişiyor. Ösüyor beyin. Kitap okan yal boylandı. İkili yorum vardır. Zeka gerileten var. Bir hem zeka ilerleten var. Mesela Şatlın yazdığı zeka gerileten. Aslında da yöneme ilerleten diye valyanda asgari bilat etmeyin diye. Ya. O zaman da farkasının problemi. Rozı gözlerim ay dışına böyle. Vay. Hayırdır direkt size koydum. Neme mi? Öyle başlık mı var? Pasuda yuvotun mu? Ne diyor? Şu olana da жалко. Siyasi, selamun aleyküm. Aleykümselam hoş geldin. O can sağ. Ey çağırlar, ey akittim ara Stuttgart akittim.
Özüm Türkiye gitjek ýakynda. Alo, Nasip. gelýärmi? Oo gelýär. Sen özüň diýe erkek diýseňem diýe sen diýe malçylar şu zeka gerileten nemeler yazmaň o. Ne Dilbera Balakoy'un aranda nemeniz var sizin baki bu ne yaman. Başlarca da yok gancık erkek adam yüzünü açıp gürler diye. Aranızda ne var bu derece nemedir ya? Yo Dilbera Balakova dele. Dilbera Balakoy yazıp otuyor. Men de şöyle yazıp otuyor. Yo Dilbera Balakova'nın çüklü versiyonu. Ya da ameliyat yaptırdı bilemem. İkisinden biri. Здравствуйте. Ha o basmaça yazıptır. Neyse здравствуйте sana da. Ya. Aylar. Aylar. Türk'e kaçacak dedin mi? Oğlanlar armanda goýun taplanyda ýitdiňi der efirde zatda çykanlar. Gowçulukdyr o. Allah'tan Ne bundan sonra çıkmam bilerin teke. Sen suratını paylaştın bir iki yerde. Isınbatışın suratın var. Bile Ey be. Sar. Sar neme var isteňiz diýip şonda ýalak diýäň, paylaşdym diýäň. yok. O Paylaş. surat var ama. Surat tap. Yama şanslı geldi. Teke ben aytım bile ön nirdeti bu surat. Bizde udaçı geldi. Teke mesela şonu yalaydayım da. Yok vay özgel. Mesela Neler ilk- surat. Yok öz geldi. Neme? Şimdi öz geldi. Berlen surat var bir sahne. Ha. Teke mesela Liçka'da onu görün versen var ya ağzını açık kalır bile. Yine şu derece 3 günden beri şunu yalaydayım. Dan saat 7'de 6'da yatıyor. Yatıranoklar şu suratı paylaşacağız. Düşündün mü? Yoktu ama o derece. Bir O alqaş. kız suratın hassaları varken o hassaları varken prosto bilen yatırmayalar. Numaranı ver, telefonunu ver, WhatsApp'ını ver. Sabit. Tamam. Bir alqaşyň suratyny paylaşýarlar. Neşe öwgeli diýe bilýär. Olam türkmenmi, özbekmi, gazakmy belli däl. Şu sen ýa. Menim açda paylaş diýen men bolsam, men çekinemek diýen alyn şu öwgeli diýip paylaş we bir mesele däl. Maň uratdy baky. Ano paylaş problemi däl ýa. Yani gelip de yani şonu hatta etmeyen bana diyenler Türkmen millet çıkıyor ondan onu bir yerden surat çıkarıyorlar tapıyorlar ne şu değil. Ya O suratı hiç kime indi paylaşacak. Gel o suratı men özüm. İndi men bundan sonra men şo diyeceğim. Bizde o surata gel. Men o haladım teke. Katı görme. O suratın üstüne kondum ben. Özgeldi. Moş kıyızlar moş aşık olup suratını kızıklanıp paylaşıp veren olsalar ne edecek? Ne bileyim. İşte paylaşmalı yerini bilmelik. Yok bularda. Neden var sen telefona girem de men nazı IP adresini değişik VPN'in giyen VPN'ime mütkül giyen adresini. Yani bular bir yerden görüp durlar şu diyor. Hiç kim tutup bilmeyen. Bula demesene mağaza durata onu. Hayt bay foruttum bilemem. Ona da bir vurdu. Ay karıcı ben bilemem. Yani surat men gönme yaradı. O surat men teke şunu yalaydım. Prosto bilemem. Ben özümü aynada seyredip karşıdakine koyan ben aydan ay yo bu bana seyretmez ha diyen ha. Yine şunu yazatlar yazıyor o surata. Ben aydım bu surattan bir zat var ben düşünem bakmay diye. Benim onun sonra koyan o öz profilim o biraz. Bana da. Ay hava Yok. Kuya koyduracak gel Jalf eden kanalını yaptıran aydayın önünden aydayın tek. Ya başka bir şey paylaştın. Ne diyenler o blog diyenler. Ben şoň üçin ilk başta etmedim.
Aynı ettiğine hem Dediğim onda şunun 99% blog edilayım olursa hem de başka surat koyar. Ferit men ne kanallar şeyhif men suratumdy çıkardy maksat bayan çıkardy. O şoralarym ýitip görüwli. Ana yana diýip Ondan otur. Gitti Türkmenistan'a diýip. ya farha adam Şwetse diýerler mysken men inanamak. Şu Allah Murat Rahim çıkyp howa gitti diýmese men inanmaýan. Neyse ne şol şatlyk şeyhif çıkardy bir döwür ne şol öwedýärli teke diýipler bir surat çıkardy. Yani men efirlemi TikTok'lamy berýär, nära dagyp ne sen gir, o gir, bu gir bilýän, onuň ýörüýte bir priложениялар bar. Adam başga adam salyp bolýar. Yani düşünürseň, çeýnäp berseň, luboýam düşünýär. Hatda şuma sesiňe mütgedip bolýar. Men eger isteseň, ertir Putin meň sesimde urlaýar bilýän. Yani Türkmeniň iýze galanlygy dar o. Ne Serdar Hocanipes fransuzça goýdy. Şo fransuzça ogurlaýan olsaydy. Ol neme var? По-моему, giga chat olady diýen şol. Bot ba sen dilin gorkýar. İsten adamyň şo dille urlaýar. Yani daja Putin türkmençe de urladyp bolýar. Yani şo derece mallar o türkmenler, şo derece. Yani bilimsizler. Özellikle bilenler bilýär. Kim bol ýaşlar bilýär. Bilenler köpüsi bilen aksony. Onu Yani kendi o. konfidensiallar surat bana napример men şatlyk şeýhyň suratyny özümde paýlaşyp bilemem. Şu jalaba etse men üstümden yani 3-5 tane kişi account borup jalaba etseler strike düşýär bana. Duýduruş gelýär. Şonu o wiziany udar etdi. Men udar etmesem kanal blok bolýar. Şoň üçin ýüzüne maýmuny goýdum, şoň ses eşidilsin glawny. Ses doказательство diýär hiç ýerde даже diktofonu ýazdyrsaňam men sesim dällik bolýar. Ýöne wiziany goýup suratyny paýlaşyp bilemem. Şoň üçin Seslen neme dip bolýar onda sesi mysal üçin sen sesiň şu menki däl dip neme dip bolýar atkaz edip bolýar. dagy näme? Yani aýdyp durnasaňam Bunda näme adamyň sesi üýtgänok diýerler da, ses üýtgemýär diýär garaçy. tutgan aýdyp agam TikTok'ta bir döwür çykýardy bir oglan gyýyň sesini urlaýar. Bilemek size çykýardy çykanakdymy? Türk oglan gyýyň sesini urlaýar. Dost oglanlarynyň heleýlerinde jaňa jorulyna jaňa prikol düşýärdi. Ya onu boş ver. Putin'in sesini, KVN'ni, näme şoňa Maksim Galkin prikol düşýärdi. Yeltsin mal kurlaýardy bilýärmi şu prikol? Yani ses diýen zadyň bu swязка var şol bokurdoňla şonu fazlap aýdymçylar hem orkestrda zatda aýdýanlar, estrada aýdýanlar, normal hayatda da gurlanan şolary ýok sesden inçe sesden gurlayan ýa-da inçe sesli adamlar bar. Neyse boş ver ham. Ünsörmü? Bulara uduş goklayan gonu gapýar bularlar. Ýöne barlamak üçin men şu şatlyk şeýhyp maktada haýyş edemde girdim. Girdi. Gon tuttu uduşkan dedim bular beýdi işleýän eken o dedim. Bular beni zadyny ýarken ýani agdyna sokun zadyny serden ak näme zat garaýdy. Gon sokýar. Ana aktivistlere de oklanan aktara bu zatlar. Aktivistler näle bolsa özüňki. Düşünýän. Ýöne ara sıra oklayan olaryň tutup alýan eken şunu. Diýmek ikisem bir nemeden edilen näre. Ýöne prosto nälisem garaýdy. Adel tarelkede diýär. Opşym düşündüm gämi diýjek bolan almanysy. Awa şoňa programda da bar dogry da berýärdi. Awa şoň üçin bir adam gelip ne biriniň suraty çykdy ýa paýlaşyň oglan men wapşe gorkamam. Şol oglan menni paýlaşaýynlar onu şu öwüdi geldim tapdym diýipler. Paylaşar da näme canı sağ olsun da. Nemeden Yok. Onu paýlaşan gaty görürne, ýaman gaty. Baqa da aýtdym geçen gün şol efir paýlaşsak. Sary dölba işleňir diýip bir oglan ýüzünde surat oglanjyk dur. Men baqdan soradım, "Ey şol oglan kim aýdydim? Näme üçin öz surat? Şu ýeriz ad suratyny paýlaşyp şu profiline goýup ýamanlamak üçin Türkmeniň şu häsiýeti bar."
Goý da öz suratyny goýdar o. Näme üçin birini bir şey kişelçek görýän. Olam türkmen mi özbek mi belli däl. Ya Ben bilen oğlan yaman neme akıllı oğlan öyle. Ben bilen tanıyan aşağı oğlanı. yazılmadı kanunlar var. Yani köçede urşaňda saçdan çekmek bolanak, bilen aşağı urmak bolanak, bilýän erkeklerde. Ne gurul Erkekler vuruşuyor ya, erkekler vuruşuyor ya. düşmanam bolsaň, bar şoň Erkekler gorrasyna. Yani Aleykümselam, hoş geldin. köpçülik bolmasalar, şoň gorrasyna desinler. Şu dakança urşuly ajina. Yani gözüne barmak soklanak. Şo da yazılmadı hiç yerde. Ýöne şol edilýär. Yani özüň erkekligiňi görkezýäň däre. Yani bular bilemok da men haýsy jinsiyete böljegmi bilemok. Ne erkek, ne heley. Hatta döwütäň efirini gördüm men arada. Bilemok kimin efirini de bir aýal maşgula şeýle bir gurulýar däre. Şeýle gowlum etdi o şol nemele. Malades film tugulmy. Başyry dogumly zatdy. Aýal maşgula. aratır diyor yani, aratır. Sesim eşdilýärmi ýa ekranım doňdum. Nime? Baky ýüzüň gymyllanyp bunu gözüň ladyň gyrpaňap bunu. Jowaýmy sen opçy? Gıymıldaman durup bilýän de 5-6 saat. 5 ýyl sana wijaň näme bilet 6 saat, 7 saat wiza gurulaýsyň. Yana şu video gowy boldy. Geçen gowy gürrüňler boldy taýda paýlaşsan. Yani istesen paylaş, istemesen şimdi udaýlyk edizin tapaba diýip. Din kısol nemem, akıtının gurlaşanın mı? Oo, Günnide ne firma? kesmenden etmedim kes. Hayır. Näme diýen? Sonra var. Günnide etdiler bir efir, şöyle firma. Yok, o giyce sen çıkıp gittin ya son. Kaçıp gittin ya, agenti var kana gıyırıp kaldılar, sen kaçtın. Ayakkabını elini aldığından neme sokağını, Nime sana seret, bak. Eğer bir gelip yokurda söğünç, bana hiç kim söğün ha, bagonçum. Prosto söğünç gurulýar, men özüm patsan wagtymym, yani dworda oturanmaktym, şo söğünç bilen oglanyň ýanyna oturamakdym. Düşünýäň? Ya da diýädimi oglanyň söğünmän bolýar. Maňa неприятно şo. Eşitmek неприятно şo. Yani gelip sene ведущий iki epin mirem ece bazı düşünýäň. Men öýde çağıdan bolup biler, yani gromkada bolup bilýän TikTok ara bulu. Men madama uçda gelip bilmeýän. Yani hiç ýylyk subordinatsiýa, etiket ýok. Yani edepsiz bul. Yani diýmek ejesi kakasy şeýit gurlaşa öýünü. O. Bularam alışkan şoňa. O men ol olanyň söýgäni günäkärleme, o ejesi kakasy günäkär. Bu kadar diýjeğim. Menem şoň üçin çykdym bak, hatta men aşağıdan ýazdym, gurulap duran sözüni bölmeýin, aşağıdan ýazdym da çykdym bak. Oğlunla habarlaşar. Şoň üçin. Sana söýdiler aýana, maňa söýmediler. Ya maňa söýüp, vallahi o maňa söýüp problema däl. Gelip diýseler, ýüzüme diýseler, o başga gurrun. Telefonyny erkim geri oýlaýdy ýa-ni. Şo videoň görälen sana söýüşlerini. Ne diýip söýýärler ha? Men diýjekdim men boş versene olara kako boş bir insanlar arkadaş. Kadyrov ölüpdir diýdiler. Eşitdiňmi şonu? Ay, çok da umurumda te. Bir sany näme ölüpdir işte. Putin'in oglu ölüpdir, näme deýin indi. Ya bu bilýän bu değişik bir zat. Bu napример Kadyrov ölen bolsa, вообще eder başga ýer ütgäk gidýärler. Yerine уже dawa edýärler oňa. Yani Putin'im şoňsynyň başgadyr eder. Görürsiň interesli zatlar bolar ederler. Yo, zaten men bir sany nämede analizini dinledim karoçy. Soňam näme var? Amerikaly jurnalist gyz var. Näme şo? Lara Logan Lara mı? Şo Lara Logan. Yanlışmasam. Telegram kanalında näme diýär. Birim şonu näme diýdim. Yanlışmasam şo ýazyp doýdy. Amerika karoçy
Häzir Ukrainadan soň Kavkasya ýurtlarynda nämetjek bolýar diýe. Muň ýanynda Türkiýede diýe podдержка berýär diýe. İşte Russiýanyň güýjüni gaçyrmak üçin diýe-de Kavkasya ýurtlaryny azad etmeli diýe. Her ýurt özüniň garaşsyzlygyny, bitaraplygyny şonsuz saýlap almaly diýe-de. Kadyrov näme Putin tarapyndan getirilip goýulan kukla belli. Реально страшно. Алейкум ассалам. Мам, здравствуйте, здравствуйте. Пчела моя. Senin mamay berdi. Nira gitsin şu maya da. Ya budu завтра. Neme oğlum da ertir. Alat Haykbayev'in videosu. Alat Haykbayev'den ruhsat almalılar onun için. Alat Haykbayev'i Japonca urlayan video edip bolya. Edelim mi sen? Bak sonradan ruhsat sonra. Sen etden maňa ber. Şol nime dedim. Любой bir videosynyň aşağından öz gurlayan zadyny şo videoň özüni. Şol Ýöne Nemet teke näýlet mesaý diýme? Japonlaryň iki hile nemesi bar bilýän bolsa, erkekler gyýryp gürleýär, aýallar hem inje ton bilen gürleýär. Inje ton bilen gürleýär. akcent ma hem akcentine çelli va bayram nime baky bayram ýani. Baky akcent çelli britanski akcent, bilem angliski akcent, amerikanski akcent, yeni Qaragöz akcent, Aşgabatski, türkmenski, ruski akcent, İngilizce yani orta akcentne gurulýar. Şolatlara ma предложение. Yani o platny конечно. O eýleki detal akcentlerle ýöne edip bolýar fransuzça, latça, başga diller. Bar neme sen bar o ýüzüňi almaşdyryp garaçy neme diýär? Bir ara neme diýär? İslen ýüzüň guruladyp bolýar. İslen ýüzüňi. Yani O Trump etdilermi şonu alkaraçy nükleer basjak zat diýen bol. Ine şonu al edip neme mende bar şo program garaçy aýlyk $20 mı $25 mı bir zat aýlyk. Bir adam özüni gürletýär, sesi. Garaçy hemme zat neme diýär? Bir edip berýär da kopýasyny. ya özüň Mesela o näyle? Japonca da mesela aýdaly 3 aýda ikimiz gürleşip otursa. Slavik ağa durup dururken Slavik ağanın sesini koyaz. Slavik ağa 3 aýda durup dururken ikimize söýýär, düşündiňmi? Tipi Slavik ağa söýüp oturan ýaly bolýar. ertir şonu edeýin nämen mara ýaltanmanny. Şo videoň iskusyn selektin. Men öwezgeli diýip çykaraýyn bir oglanyň. Ölen bir adamy torasyny taparna ýok. Şonu çıkarsana böyle ýok onu çıkarmadı onu men aldım uje men eýledim onu. Dur sana bir san surat uratjakmy? Murtly bir zat uradaýmy? Yok men nime olup ýok olan adam kyn oýjak o. Şu aradan çykan şonu tapylmasynlar. Tamam mesela ýok olan adam kim uradan? Ol ne ol oğlum. Jeren sonra adamın kimin suraty diye diskusi. Yigitler ine kakras öwezgeldi ki gülüş men eýwara gün dowamında etmeli bir işim bar şonam etmesem bana aýyp bolar bar şonu et gaýdaň riski bir sulamaly yerim bar. Bolya Jeren Floki. Goýan adamın suraty kimiň diýär? Men suratym men. Ya biz kalbimiz, ruhumuz genç. Kendimiz çok yaşlandık be. 98 yaşımızdayız. Men goýjak da erti bir bilemek. Facebook'da näçe milyon ölen adamyň suratlaryny profiller ölýär, görülýär, pahyr bolýar, profiller galýar darably. Sonra filtre wad edip türkmenli tapyp içinden aradan çykan türkmen oglanlar zatlar bolsa paýlaşaýmady. Ýa-da ne şu pandemiýa döwürli ýoklan oglanlar bag bolsa aradan çykan. Şol żywoýa. Yo, ne aletmeden men paýlaşaýa. Şunu aljak daş bilen başlyga diýdim men maşina. Maňa bolanak. Bak men diýri adam bir risk alyp şoň üçin onu erti gün oňa bir zat bolar, ne sen öwezgeli diýip çykyp ýakasynan tutarlar bile. Yo. Diýmin noýşy ýok olan bolmaly maňa. Zaten men şu kazyollarda alergiyam adam satýanlar. Yani gullukda zatdylar. Yani öz araňda çözüş bilseňiz bolýar. Yüreğim ağrıya diýen. Şunu aljak çağırly bilen başlyga diýdim men maşina. Men maşina diýdim.
hiç kim çagly goý, näme? Özüňem hiç kim çagly ýerine goýdy Koyçalı maşyn. yerine dedim. Koyçalı yerine dedim. Näme Urşalım täze mı diyor. işte bak aýdyp beren bam büyük göçme zatdy. Maksat Üç gitti köşeye, gaga üç köşeye yok. Liçkadan gürrüň bersem hem ağlarsın gülmekten var takoy. Liçkada şu ise aslında can edecektim. Sen bilen bir sapşe ne yazıp koydum ha. Dedim dur şu son sen bana atvet berende karoçı şu suratı paylaşıptım ha. Şu taydan bana hat gelip oturdu. Düşündüm mü şolara cevap vermek bilen karoçı indi boşadım da. Az 12'den sonra yine otaya geçecek. Surat yaman işime yaradı eteke. Abdullah'ın suratını koysam mı kayında? näme zada bolýan? Näme mi ol? Näme şoň ady? Telegramda mı? Gruppa mı? Yok. TikTok'ta karoçı bir yere suratını koydum sen. He, birinci bir yerde yazışıp zade ettik. 2-3 tane 2-3 kişiye prikol tuttum. Düşünüver de. Seniň mırdyýmy o? Suratımı sor. Suratың mırdyýmy o? Bilet. Mädem şoň bilet kimem bolsa bu ýakasyndan ýapyşarlar biriniň. Seniň mırdyýmy? Yani bir şahsiýetiň diýip boldy. Son karoçı neme oldu? Suratımı soradılar. Nenem reski uğrattım jiganı. Jiganı. Alkaşy. Alkaş. Jigan. Kakoy arkadaş. Benim gözümde arkadaşlarla o adam var ya. O bana var ya. O üzümün suyu yok mu? Şağılın, kavunun kovusun şağılları yer. Yine şunu zatları yazıp başladı. Düşünüyor ya o teke. İlk karoçı gör. Bak seret adama alkaş bolsa alkaş diýen, tupoy bolsa tupoy diýen, ýöne urat diýen ha. Yani Hudaýyň yaradan zadyny, yaradan zadyny men atlakyp bilemok. Yani onuň milletini dakyp bilemok. Hayır, misafir adam da bilýän fakir. Alkaşdyk o bilet. Fakir adam bolan üçin men onu ýaldy diýip bilem o häzir. Alkaş diýip bir kilime özüme bir kili ýidirem onu. Yok, İyi bile karoç prikol boldu da teke pikir etmediğim zadım boldu da. İyi juvoy gürleşip başladık nomer alışıp görüntülü zatlı. Ken zat var. Ha, liçkadan gürleşende haydi versem ağlarsın oturup. Indi Azad'ın suratını paylaşa. Kelle taktım. Şolara Azad'ın suratını uğraşacak. Kim şu diýende? Sen kim diýende şunu uğraşacak. Şu men diýip. yok. Aladım ya. Nasıl suratdan gördüm, sakalını adın boyap neme diýen çykýan wagtda. Kızıl sakal mı? Yok, o sakalını boyapdyr gara reňke. Kara däl to, bir ki kızılı altılar. Siýasatçy konuşuň diýerler. Jeren näme siýasat o? Yani duz yok, un yok. Näme diýeli? Pasport berilen o. Meňe elimden zat gelen o. Demir gazı Kareýa, karoçy Rossiýa kömeğe dönük, Hytaý kömeğe dönük diýer Abdullah. Men aýdýan nujen şulu açyp gözläp görem. Bir geze ýa o Murat Çurbanow karoçy internet nemeden haritadan tapıp bilýärmi? Demir gazı Kareýany tapıp bilmän gidip o Malaziýada zat taýlanyp ýöre o adam gülüp öldü we o Şonu meni gördüm, o bir ýerde gördüm o şonu. şu taýlarda bir ýerde özedi. Neme de var? Akbey Safaram var ikisi bile. Şu taýlarda bir ýerde diýe Demir gazı Kareýa diýe aşağıda Hindistanyň ýerlerinde aýlanyp ýöre o. Ya bilemok. Taýdara şu taýda bilýärmi? Naprimjer, men soraşdy geografiýadan, men bilemok. Yani IQ testim bilýärmi? Общий IQ test var. I böyle matematika tam geografiya, fizika, kimya i atjellenme. Naprimjer, men soraşdy şu nirde ýerleşýär. Men bilemok. Yani aýt zat ýok bilmesen. Hemme zat bilmeli zat ýok. Şonu özüne okma umum okuzjak görüp gördüm la şu videosunu.
şoň izzetini görüp ödüm utannym o. İspanski stit diýilýär däne. Biriniň edin etmiş üçin ödüm utanýar. Ya bu näme mafkaraçylyk İki ekan? sana biniyorsun tutarıp durur. Koreýa, Sorasan. he? Hı? Düşünmedim. Sorasan iki sana üniversitet kutardum diye yok o tayda okudum bu tayda okudum. Karıcı dünyanı gezdim diye. Şimdi Ama gitmendir de doğru o adama da hak veriyor yani. Karaya gitmen için bile nokta. Doğru ya. fark etmeýär baky. Seret nirde sen edeňde de, näçe bilim diplom alaňda da dünýäde diňe ikisam professiýa bar. Dünýäde näçe müň sanaň, belki million sanaň professiýa bar. Yani hemme zady bilip bolmaýar. Yüzlei bilip bolýar. Yani terapewt, doktorlar ýalyk yüzlei bilýär. Yani gelenine ilk birinji kömek diýdi, yani hem diýdi skorp bolmuş. Gelenine tam ayagda ýok, tam daňya, şo balnisa açy. Yani aslında şo hirurg seredýär şo. Stomatolog gelip şoň ayagynyň süňkürini seredýär. Yo indi davam seyret şunu bir zat var. O videoda как положен tayinlik görüp çıktılar abla biliyor musun? O yanda Kambal profesör bilen ikisi tayinlik görüp näçe gününden ine şunu ýaly gürleşýäz, bunu ýaly efir, bunu ýaly zat boljak diýip. O sen gürleşek, gürrüň hakynda bir araşdyryp gözläp näme etmelidir bir hiç bolmanda. Onam geçtim. Ine mende geografiýada şunu ýaly taktika bardy geografiýa wagtynda. Liboy adamam televizor görýär, uly bolsun, kiçik bolsun. Bir soru berilende napyrmy demir gazı karaya diýende kenar eski adamın beyni karoçy sekunddan tez işläni üçin sekund ka wagty şunu ýaly uzun näme bolýar da wagt bolýar. Şunu ýaly düşünüp bilýän mesele. 3 sekundda düşünüp bilýän zat. Demir gazı karaya birazcık soğuk, çekik gözlü ak tenliler. Haýsy tarap bolup biler? Ha, çekik gözlü ise bolýar. Malazya, Indoneziya bu tarapların ýöne olur. Buğday tenli, gara, iriska karoçy. Iriska diýende gyzlaryny aýtdym da, soň beýleki bir tarapa gidende belli demir gazı karayan haýsylygy. Şonuň üçin düşünmediler. Yani öz tarapyňdan aýdýan şumak. Sen logikaň işledip aýtdyň şumak. Olar belki logikasyny işleden nädir yani. Ya zaten bir adam var, Seret Murat Kurbanow her kim diýär şo sataşýar. Ey şolan eýlim mutu fransuzça gurýar, men üçin uje şolardan bir tüsi bolýar, dilde gurýar, dapalniçli ýene bir dilde gurýar. Elbetde akylly, aňyr baş akylly diýip biljekkä, yani maňa görä akylly şolardan. Ben iň bolmany bir dil bilýär, dapalniçli, inglizçeden başga, fransuzça. Alla üçin o alla ya. Da kadat bilen ok, yani boş gurýar. Ýöne pluslarym bar. O elbette kän gurulamersi, onu hemmesinde de var. Luboyny kanalyna gir. Adahada we adawata we Murat Kurbanow olsun. Gurulap başlasa bolyp mikrofonu açyp oturuvermeli arkaň. Öýde gurulap oturýar. Men duşam alyp çykdym bir gezek şolan efirimde. He? Karoçy efire goşulanda haýsynda ta ADH'de tamaşa Alşer'in biri gürläp oturdy. Ay maňa sıra gelene men girip banýada girip çykdym. Sessize goýdum telefonu. Ya bular şeýle o gurulamerim kadyp gurulaýar bularlar. Ne many bar bir ne bilemoklar duýduny da polny period. Erkimem alyp dur efire gurulaplar. O bir näde görüp öň ýadyma düşýän bolsa Stok Jack Hagda diýip oýnmady bilýär. Stolun başyna intilip duarlar. Hepsi bir uğurdan çempion näme? Master ýa-da bir olatlar molim diýerler. Şolar gelýär stolun başyna üşýär, imen ýalyk birim sorag berýär şolary. Şo sorag çykýar, alt bolup şo maslahat düşýär, şo soragyň jogabyny hem bolup berýär. Gruppasy 6 adam mı diýeri? 6 adam öz arasynda söhbetleşip geçsin. Aşagdanam otursunlar. Dinläp millet. Kim gelip öz pikirini aýtjak bolsa,
Şöyle yani. Ya Abdullah'ın efirine girýän ol bile Hudaý saklasyn o yani maskara edýär, prosta maskara edýär. Şoňa bir komandada oýnaýan nimäni käbä utanýan. Ýok men nime baleşik görür diýesiň gelýär bilýän. Bam ýok. Nemede her kimin özünün nemesi var, ligi var bilen, kalibrası var da ona göre. Uya burada sen nimeň sorajakdyn? Baky watan dönügi zat diýip YouTube'da goýýan kategoriýany näçe ýaly? Kim mi? Ýok sen. Ha men. Ayo, gatı görmezler. Bakın hem için gatı görsen. Ağlap öğrenşen de indi. Ya bir şahsiýetler nime şonu watan dönügi diýmän ýalňyş zat diýär. Şoň üçin soradym da. Ya neler gowlaýar taýda. Komentar. Reis gaşa ýazýarlar. Wah bilýärdim şey ejegis kerişin ýalnyň diýär. Hakykatly. Wah bilýärdim şu işin ýalnyň öňden hep şu felti diýip başlaýarlar. Hakykatly. Men köp Jerem bilen neme gowja gitti. Neyse bozmaň sizi. Aýdyr. Orsça gurulayan adamlar nime girýän näre orsaň efirlerine şeyle bir bilemek bu udan urlaýarlar däre bilýän kak положено kitap boýunça etiketleri var. Elbet emmese de любой temadan orsça ya türkmen diline var ýazyp bolana o normalden ýazyp bolana yani aşypka ýazylýar. Men öwrenşipdim orsça ýazmagyny. Yani gaty garyp o bizim dilimiz. Polny çukura var ya şu hatta 180'den ne? Dilimiz garip diýende indi haýsy manada mesele? Sen aýtmanyňda düşünýän. Mesela garip diýende men şu manada düşündüm. Mesela aýdaly Türkiýeň dilini köp ýurt bilýär. Bizim dili köp ýurt bilen okşa manada aýdýarmy ýa-da garip diýende mesela ne bileyim izde galan bir dil diýip nemeçe. Ýa-da bolýar. Baýlyk bolany, dil baýlyk bolany, o bolana bak, dil baýlyk bolany bir zady başga ýollar bilen düşündirip bilmek. Yani sinonim, antonim. 3-4 hile nemede? Hawa. Bizde diňe palaw idim, idim palawa. Şam ors diline ya ingliz diline. İngliz dilim orsa göre nimede? İngliz dili tehniski dillere köplenç. Nimme tehnika da tehniski diller ulanýar. Sen ors dili ne Pushkin, Dostoyevskiy, Lermontov, Lomonosov şeyler kitaplar var, ütköşük diller var, izyan niler bir ütköşük pavarotları var. Yani даже oturun özü var, otur neme двоеточие, многоточие. Şolon goýulma zatları var da sözüň manysyny ütködük yani. Bizde şol zatlar bilemek da. Elbette öňkü könelip bir babakty, o zatlar bardyr. Elim ors orfografiýasy zat ulanykda biz. Men ona şunu düşünýär seret bizim dilimiz men bir gezek öz aklımca araşdyryp gördüm. Dünýäli akylly däl de indi watandaşlary ýaly. Gözläp gördüm şonda türkü milletleriň içinde iň köne dil bizimkimişin bilýärmi türkmen dilimişin. Häli bir günem diýen mesel arasynda dogry diýen nemeler käbir rusça ýa-da İranyň nemesinden pers dilinden zatdan goşulşan bolup biler diýe. Ýene de diýe naprimер şunu diýen 400 ýyl öňem diýe şu türkmençe gürleşilýärdi diýe de häzir hem türkmençe diýe. Şo dilini ütketmedi türkmenler diýe. Diňe sadece arada 1-2 san diýe. Yani birazcık aýdaly 25-30% ütkedi diýe dili diýe. Beýleki ýurtlar ýaly mesela türkler ýaly komple türklere nerden sersen 60% ütkedi 60-70% dil ütkedi.
Indi şol buýtsaň diýip bilýärmi şonu özüňe? Bir tarapyndan milliýetçilik olarak owa şonu alyp bilýän. Dilimizi ýütketmedik en azyndan diýip. Mesela Ýewreýler İsrail gurulandan soň öz Ýok. dilini emetmek üçin 1000 ýyl öňki dilini çykaryp gaýtadan şonu okuwçylara öwretip başladylar bilýän. Ya bak dil ile zat goşulyp durmur üstüne bir zatdyr. Integrasiýa edilmeli şoň içinde. Töýs Slavar bolýar. Ýöne öz dilini hem ýitirmeli däl-de, öz Ýitirelim. dilini hem ýitirmeli däl-de näme ýaly. Bak Men bir gezek Türkler efirinde oturanda ýaýynda seretteke gepini böldüm. Türkler ýaýynda oturanda ne Türklerde näme bardyr? Dalýarak diýip bir gep bardyr. Bunu aslında söýünç olarak alýarlar ha. Soň şonda ýekece bir san Kanişme ota çıkıp da sen näme üçin onu ýaly o gep karoç söýmek däl zat diýip spora girem yok. Men oturdum sadece dinlep. Şonda bir san oglan çykdydan diýdi. Biz diýdi aslında diýdi şunu ýaly edip gülüp zat edýäs diýdi. Mesela dalýarak gepini diýdi söýünç kelimesi diýip alýas özümize diýdi. Aslında diýdi dalýarak kelimesi öňden gelen indi bularam Türk nemesinde diye Türk dili nemesinde kurulunda mı kurumunda mı şonda diye dalyarak Orta Asya'dan gelen şu Türklerin nemesinde bareken de mesela dal yarak yine biz Türkmençe yarak. Şoň üçin de dalyarak soňunda söýünç bolup gidipdir de şu bilen. Yani en azından ütkemese men pikirimce gowy ha sen diýişiň ýaly mesela käbir nemeler kanyşny bolmaly mesela täze çıkan aydaly bir kartoşkanın Türkmençesi var mı? Men üçün yok. Yer alma diýerler. Hakykatynda yer almamış o Türkmençesi. Men bilemok şonu. ya bak sen men diýenlerimi düşünýän awdan seret. Integrasiýa bolanyna diýeli, naprimyer, burnuň bilen ýokarky dodaň arasyndaky deşige näme diýilýär? Yani şeýle bar bilýär. Yani şoňa söz goşmak diýen Slavar düşünýän türkmeniň sözü diýeli 10 000 sany sözü bar. Söz ýok. Diňe goşmak däl şonu goşup we ulanmak diýen integrasiýa. Yani eger türkmen 10 000 ýyl bundan şu dille gurulayan, şu adam şu dille gurulayan bolsa, bu türkmeniň şu filologlarynyň ösüşün bolmaýanlygyny aňla diýe düşünýärmi? Eger türk diline Ýewropa dilleri sözleri goşulan bolsa, значит, şu dille integrasiýa bolýar we üýtgeçlik sözler tam pardon diýdi, ýene gara gör diýdi. Özünü moş ulanýan näler şu söz ýokdur, şonu integrasiýa goşýarlar. Düşünýärmi? Toýs ýerine däl, şoň ýerine ulananaklar dapalnitsinlik goşmaça plus bolup gidýär. Şu 10 000 söz, şu täze sözüm 10 000 birinji bolup gidýär. Düşündirip bildimmi şuňa? Awa. Ýerine Düşündim näne, senem men diýerme düşünmediň ýöne. Sen düşündim diýen ýerine. Sen o dalýarak diýen azadyňa. Ya o döwürlerle bu döwür diýen. Yo, onu aýdama yok, onu boş yer. Men diýenim näme, naprimер, ine Israil. Näçinji ýylda şo 48'de mi 50-nji ýyllarda mı şo Israili guranda näme etdiler? Israil'e göçüp baryp şo indi okuwçylar zatlaryna bir dil öwretmeler şola özü. Mesela bolmasa ola Germaniýadan, Fransiýadan, Polşadan, hemme ýerden gelen ýewreýler bar. Bir dil öz dilini çykarmaly orta. Iň soňunda men şo taryhyny okap gördüm-de şonda. Gözläp 1000 ýyl öňki ýewreýlerin gürleýän dilini çykaryp şo hazyrky ýewreýleriň dili diýe 1000 ýyl öňki ýewreýlerin gürleýän dili diýe şo näme diýe? Aksenti karoçy da şo gürrüňi diýe. Gürleýişleri hazyrky diýe. Şo diýe şo okuwçylaryň şonu ýaly okudyp öwretdiler. Ýöne näçe ýylda diýe ýyl aldy diýe kanyşny öwreden näçe. Birden bolmady da. Bir tarapdan gowy zat meniň pikirimçe. Awa bu pikir yani her bir pikirdi alışmak, berişmek yani sen pikirin näme dogry diýip bilemok men. Sen pikiriňe syglygym we hormatym o. Men pikirim olaýalyk däl. Men pikirim hatta granitsada bolmaly. Yani ırkçylyk ýanat bolmaly. Adam oýlap tapýar sagady, adam oýlap tapýar kileni, gramy, emme ölçegi öz durmuşyny rahatlatmak üçin we özüne düşman tapýar iskustvini goşadyrmak üçin, watan döne ýüzberýän goşadyrmak eşitmeýän, düşünmeýänler üçin diýen täzeden goşadyrmak üçin ýazylan zat, şo zat bolýan ýaly şo garşylygy bolýan. Neyse,
Hmm, diýeli ikimiz şumat bir döwletiň başynda dur. Daway ikimiz X döwlet bolaly, Y döwletem duşman edeli özümiz. Şonu biziň halkymyz bizi he biz Y garşy görüşýär, bizi gollarlar diýär. Şeý dip döredler. Aslynda biz aýdan gelemiz ha. Biz şu dünýede döredük. Türkem, Ýewreýem, Hytaýam, Afrikalysam meň doganym. Düşünýärmi? Ýöne adamlar şonady düşünýän çyzyk çyzyldy, şu çyzykdan çykmalar men türkmen. Ya niye meňde buýsan ýa? Yani üýtgeşge şo bir rasy, şo bir adam içki organlaryň hemme zadyň şo bir zat. Ganyň aýlanşyň, gruppaň hemme zadyň şo bir zat. Bir üýtgen zadyň yerine göre sypatyny üýtgäýär. Issy ýerde sen renk gara bolýar, günnüşýän ýerde gözüň çekik bolýar, sowuk ýerde neme renkin ak bolýar, o gözüň neme bolýar? Gözüň gök bolýar, sebäbi gök renk garankyda gowy görýär. Şonu atladyň. Sen çağaň, naprimер, diýen, sen baky gözüň çekik bolsa, sen Islandiýada ýaşasaň, sen 3 nesilden soň, sen diňe türkmen bolaýsyn, hele üýtgetme. 3 nesil soň sen çağalan göz awtomatyski gök bolýar, awtomatyski. Sebäbi evolýusiýa bar. Şol organizm adaptirse diýär şoňa. Şoňa görä bolýar. Ene oňa düşünmeli. Şonu okap görmeli. Biz näde geldik? Ya oturup da howatadan döredük diýip oturmaly läldiňe. Moşuň başga wariantam bardyr diýip düşünüp görmeli. Ya maýmundan döredük diýip o Haýtbaý Azatyw gülýär. Может, действительно maymundan dörendir. Pikirlenip göray arasyn. Homo sapiens nemi var? Şu adam nädip geldi şu gün üçin? Näme üçin 10 000 ýyl ýa-da 20 000 ýyl mundan öň samolyot oýlap tapmadylar. Ýuwaş-ýuwaşdan gelýär şu güni. We ilerleýär. Raketa Marsa uçup barýar, şu matrak neme? Elon Musk uçup bolýar. Näme üçin? Sebäbi bassanjak evolýusiýa diýilýär şoňa. Neçe düşündirmeli. Ya neyse. Yok mu başka gelecek bolýan? Aşağıda yazılan okuyatayım mı? Mesela White yazdı. Yo men ya okama. Telefonda Ha. yaptı dur. Fikir diýäniň ilki bilen diye öz alan diye bilimine görýä aýdyp bilmeseň onda diye ona diye akmaklyk diýiler diye. Doğrudur ağam. Doğrudur. Al yok o kim geldi? Yo hazır nemet bilen o ýaşuly Amerikada o türkmen oldu ýaty şo ýaşuly bu. Olana gyzlar nemet bilseňiz eger abone bolsaňyz nemetseniz ýaşuly soň efirlere goşuljak da goşup bilen o adam sanmaz bu. Alman bolanok diye. Bilem o Amerikan TikTok'unu açıptır da şoň üçindir belki. Düşünemem. Ha, onun için ağam TikTok'unu yap. Seyretmenden sana massağı. TikTok'unu yap ağam. Platin nomerler satılıyor. İnternetten. Platin nomer satın al. Türk nomer. Ya da Türk nomer alsan da Türk TikTok çıkıyor. Ya da Ukrayinski tam Rossiyski hayfından istesen. Al. Abone bol. Seninle eSIM kart öyle eSIM kartı bilýän. Искусственный, то есть fiziki yok, yönü tak var, havada var. Şonu aç ödünü, şonu bolur. Tek patpişiňem kän. Senin diýomuň ha bu arada. Belki tanarsınız birbirinizi. Yakında tanışsanız. Ben sana ýa aýtdym, bak, deret men üçin ýok şolar. Maňa aýtma şolar. Men üçin Yok, bar. Qara Afrikada qarada nemeli Hytaýly şolam emmese men doganym. Yani men üçin ýok arykçylyk. Yok, men üçün bar. Mende bar ýöne şo zat. Bor, teret bak. Kalkulatoryň barmy ýanynda? Yok. Açyp bilýän kalkulator bolýar. Açyp bilmeýän bolsaň, men şu taýda efirde gurulaýyn. Stepen sözüni bilýärsiňi?
Näme Степень, sözni? степень, yani 2 в какой-то степени, например, 2 derecede bolýan türkmençe näme bolýar? Aha, aýdýar sen. Yani Düşündüm mesela için kardeş. 2 2 во второй степени bolany 2'ni 10 gede köpeltme, tabi 2 köpeltme 2 köpeltme O. 2 köpeltme 2 köpeltme 10 gede gidýän şol. Inni eline kalkulator bar, YouTube'a paylaşsak, uğraşsan elbette. 2'ni, yani 2 diýänime sebäbi bir adamny 2 sana hosar bar, yani ejesi bilen kakasy, yani 2 adam. Toýs olarda da ýene 2 bolup gidýär-de. Şoň üçin 2 diýän. 2'ni 33-nji stepine köpeldim. Şonda çykýan sany görürsiňiz, şonda maňa düşünürsiňiz. Toýs 2'ni özüne 33 gede köpeldim. Şonda çykanda 8 milyar çykýar. 8 milyar. Düşünýärmi? 8 milyar Aha. adamdan geçik. Yani bizim emmemizin bir yerde çatık birleşen yerimiz var. Polybom mu var? Например, Türkmenliğin içinde 7-8 arkadan soň birleşä. Ve maksimum 10 arkadan soň hökman birleşäýmer bir yerde. Türkmenle geç gitmeli içinde. Başka milletler, ne Müslüman milletleri, например, aslında şu Orta Asya'nın içinde. 15-16 arkada birleşä. Onu 20-25 arkada Afrika bilen birleşdirýän. 30 ýaşda dünýäň emmeýär bilen. Düşünýäň. 33 ya 34 arka bolmaly. Yo, indi seret. Dinle oturana gatty görmeň ýene de ben neme del. Din düşmany zat deldiň. Çölüň içindäki bedevi Arap. Biz Araplaryň gözünde neme? Kur'an-ı Kerim'de de geçer ya Yecüc bilen Mecüc diýerler, onun Türkmençesi bilemok ýöne bilýäniňiz bolsa ýazarsynız. Biz Araplaryň gözünde şo bolup görünýäs. Araplaryň iň uly düşmany, Araplaryň gözünde biz haram, biz musulman del. Araplardan sorap göreli. Muny açyk sen bilen gürleşip bilýän biri bolsa Arap, çist Arap. Sorap göreli açyk gürleşýän birini. Sen aýtja şu, siziň diniňiz diýä musulman dini del diýä, İslam dini del diýä. Siz diýä bizim üçin haram, biz size inanamyz ýok diýä. Açyk aýdýarlar bunu. Eger sen bilen açyk gürleşip bilýän bolsa. Indi men gelip de muňa nädip men bu doganym meniň nemem diýen. O men gaty görme. Onuň üçin birinji, şunu aýdarym men. Birinji men öz nemem, ýurdumyň watandaşy. Ondan soň beýleki türki jumhuriýetler. Soň üçünji ýerde uje beýleki ýurtlar, o tapawut ýok. Uje o taýda Arap bolsun, Iwrey bolsun, o tapawut adam bolsun. Men ine şonu düşünýär. Baki, Ferit, biri sana ne diýer, например, aktivistleri, halk düşmany, watan dönügi, garawy. Ol pikir düşünýän. Ýöne kanunma, üýtgüdük bolmaýan kanunlar bar. Yani yer şarynyň içinde geçýän. Yani zakon Newton bar. Yani Alman, любой bir zaňsaň yere çeker. Yani çekijilik güýji bar. Yani şuraya üýtgüdilmeýän kanunlar, şu matematik zatda üýtgüdilen o. Düşünýärmi? Maňa kim gelýär, dakal gel garşyma gelip dakal aýtsyn şonu. Men diýen, senki dogry diýen. Yani bir adam maňa dakal etdi, hatda dakal maňa etmedi. Yani prosto men özüm şonu sanak gördüm. Действительно şeýle. Yani başga bir gelip yok Alman zaňsaň yere düşen ok, uçup gidýär diýsen, onda ol adam men üçin bir boş, yani boş bayram bar, yani boş bolýar, herkime tökmedi etdi. Şolar ýaly bir bolup geçýär düşünýär. Şoň üçin çynmy ýalanmy, sen onu eşitdiňmi, eşitmediňmi özüňden pikirlenýärmi? Umuman aýdanda hiç zada bilmedik bir kanunlara olan pikir eder. Aleykümselam Emirhan. Emirhan. Aleykümselam, hoş geldin. Bizde Özümüze bakalım. Türkmenni aslında yanlışmasam watany nemi ata bilen deňe, ata watany gidýärler. Ýöne köp ýurtlarda
Ecedik diýär. Rodina mat. İnglisçe motherland. Ýene başga da ýene garap bol. Yani ejeni goramak diýen manyda da düşünýär urşda. Biz ejemiz üçin diýär urşu. Yani za rodina. Şu ingilislerim soraýarlar, fransuzlarym şeýde. Dus halka, обычный halka iki dogany urşdurýan zat ýokarda oturan doňuz. Düşünýärmi? İki tane doňuz urşýar, sebäpşär. Обычный zatlarym Orwell'ın kitabı var. Scotland var. Şol tehnikany edýär boldy. Bizem şolun Bibliýasynda diýerler, şolun konstitusiýasynda ýörap beren bir gul. Bu kadar yani. Sesim gelýärmi? Kime? Wapşet gelýärmi? Efirden çykyp gitdi-de bizim näme azı gaýtalaryndan girdim. Ýaýyn gaýta täzen açdym. Ha, gelýär. Onu neyse eşlersin, näme paýlaşsyň, YouTube'da görersiň, dinlersiň. Bu bir pikirdir oglanlar. Men hiç kime hiç bunu şad edemem. O elbette adam pahyr näme? Her kim çağa bolanlar, her kim ulanlar görenler, her kim öz bedenini öze gören ýa-birinji olsun. O ne gyzym oglum şu wagt zat bar türkmençilikde kän ýoksa da. Yani özi onsun muntun tutup görýär, bu näme bolýar, ajýam, agyrýam, näme bolýar, bil barlak görýär. Bulam şeýle, bu prosta sizin üçin bir pikir, yani pikirlenip görün, o belki öwezgirliğim sözünde bir badyr bir zat, belki ýokdur, yani öwezgirlik ştaýdy ýalňyşa tebäbi şeýle. Şoň üçin gelip din garşysy ýa-da duş halk nemesi dönügi, watan dönügi, ýene bir zat dip diýmäňden men pikirlenip görün. Dogannym. Men Afrikadaky hem doganyny diýip hasaplaýan bolsam, onda sizi men öz tiýdoş doganym ýalyp görýän. Lüboýňyzy maňa tapawdy ýok. Maňa söýgenen men dogan. Teke men o tarapyna nemem ýok. Şu nemede men kabul edemok. Hani var ya bizim Türkmenlerde son kuvat kän çykmana başlady da bilýärmi? Filistin'e o oldu, işte Filistin'e o oldu, yok biz şeriatı getirmeli, İranlar ýaly, biz eğer şeriat gelse biz İslam devleti bolsak, yine onda biz dünya näyle diýeri, geçen bir aýda oturdy şonu. Karoçy näme bolýas diýär de, dünýäň iň güçlü ýurtlarynyň bolýas, gorkusuz bolýas zat diýär. Dalba ýok. Haýsy Türkiýe Cumhuriyetinde birinciden şeriat diýen zat ýok. Türki milletlerde bolmandyr taryhy boýunça da. Men diýjek bolýan şu, köp kişi Araplara ýanaşyp, men berde din düşmanlygy ýa-da Arap nemesi demok. Prosta öz taryhyny bilmän köp ileri öňe gürleýärler de bilýän. Kaguta sen şeriat din gelse sen güçlü ýurt bolýan, sen gorkusuz bolýan. Onu zat ýok, men diýjek bolýanym berden başlaýar, gaýnaklanýar. Onun üçin birinji men öz milletim, öz ırkym bolsun. Onun üçin diýende, ýoksa o şeriatı getirecek bolýanlar uje bar, bilýärmi? Bir näçesi bar. Ýene mesela Türkiýanyň menzil tarikatı bar. On Türkmenistan'da adamlar hem var uje. Türkmenistan'da uje Orta Asya'da nemeçe bolýarlar. Özbekistanlar kän mesele. Ondan soň o Cübbeli Ahmet diýilýäni bar. Häzir el aldy bir ýerine. Bu arada o dindarlar bar bolsa onam öwrenin el almak näme diýmek, dini nämede başga bir tarikat liderinden el alýarlar. Soň şolam Hacı Musofimi şonu bir zat bolýar. El almak öwrenip görüň, bunu araşdyryň. Häzir el aldy başga bir tarikatdan başga bir tarikata geçdi karoçy. Ene şonu ýaly nemeler hem bar da diýjek bolýanym. Ýok, biz karoçy şeriat bolmaly, İslam Respublikasy ýaly bolmaly diýerler. Arap, İran ýaly bolmaly bizzat diýip. O sen bütün ömür nemede tarihimizde bile bizim Araplar kalbutta şunu ýaly edýärler, bizi gucak açyp musulmanlyga geçen ýaly edýärler. Normalde biz 750-nji 800
Yani 750 ile 850 yılları arasında Türkmenler bilen Araplar konkret uruşupdurlar da bilen. Gatyken uruşupdurlar. O wagtdan Türkmenler öz arasında şu serdarlar hem düşünüşmän birbirlerinin arkasından iş çevirip şu Müslümanlığı kabul edip başlatır. Son neçsane erkek 10 yaşın üstündeki erkeklerimizi öldürüyorlar mesela. Ayarlarımızı zorlayalar mesela. Seni kul yerine alıyorlar. Neme Bak biz diyalog etdik da ben sen şuma biz opşum nahar vardı gurrun diýär. Yani men bu nahar gowdan sen o nahar gowdan. Sen o nahar gow diýip maňa bazarda satan alan tüwiniň bahasyna geçip gitme şuma. Düşünýärmi? Biz menü geçemiz şuma içinde sastawyna. Biz şuma diňe yüzde guruluşdy. Neseret sen diýär nemeden Türkmeniň öz zady bolmaly diýip bir aristokratsiýa diýip faşistler Hitler etdi. Biz mega natsiýa bolmaly diýip. Ýokdy ýani men şol zat bolmaly. Yani sen edersin, sen pikir edýän, sen çağılan etmez ýani. Ne diýeli sen padşah boldun. Biz Türkmen milleti aristokratsiýa natsiýa, napример diýenler Türkmenska natsiýa diýip geçdiň tam. X natsiýa diýelik, k primerda. Aw, te Türkmenler ýere taýpa känne. Şu mega natsiýa bolmaly. Senden gelen kakam şey diýdi, bizem şonu dowam edelim. To sen uje başga bir Hudaýyň yaradan insanyny sen nime dälsiň diýen. To sen nälikem sen adam dälsiň diýip hasabyna görýär. Sen şuma sen sözüň. Yani onam Hudaý yaratdy. Näme sen has ýokarda görýär. Yani Türkmen bolup buýsun yani aýdym eşitip diýdiňmi şuma? Ýa-da yok o yok da aydın eşitip zat edip Türkmen bolup dogulanyň. Men pikirimçe bu şans däl, bu prosta latir yani saylanan nokta enen asan sayl adyň saylaň ok sen dogulaň sana dak ýalyşlady dini berýärler eline awa bolýar ýa ýoluň dowam etýär. İçin kelleň doldurmak o sana galdy. Ejen kakan sana bir ýaşçyly berýär. Bolly sen şonu içini özüň doldurmaly. Şoň beren zady dogrumy, näme dogrumy filtrawat etmeli. Yani ejen kakan mı dama doğru diýip aýdyran diýen zat ýok. Ne bu men pikirim bak. Şimdi sen aýdyp bilersiň dogry. yok Serhat teke senin pikiriň dogry ýöne men diýjek bolýanym neme geçtin doğru aýtdyň sen o tüýüň bahasyna geçdiň zat diýende men diýjek bolýanym şu Serhat bizimkilerin köpüsi Türkiýede bolup şeriat nemesini kabul etmene başladılar uje. Men bunu berde görenim üçin diýende bilýän efirlerde de aýdýarlar. Tarikatçılarımızdan mesela Mar'da Brandaşovuz'da yanlışmasam menzil tarikatynyň nemeleri bar, şubeleri bar. Bilemok indi bunu hökümet ne derecede bilýär ya da hökümet bilmem neme diýär. Gözümem oňa isat ýemok. Men mesele istemok şo zat. Düşündiň men diýjek bolýam şu. Oýna sen Hristiýanmy? Hristiýanlygyny dewam et. Sen hiç kim garşmasyn diniňe. Musulmanmy? Musulmanlygyny dewam et. Zaten bir adam haýsy dini istese şo dine uýýar. Onu sen gizläp zorlap saklap bilmeýän de içinden bolsa da şu edýän edip bilýär, onu sen saklap bilemok. Beýleki bir tarapdan hem men diýemok Türkmenler musulman bolmasyn diýip. Onu azat diýemok. Ýöne diýjek bolýanym birinji özümizinkini gelişdirmeli. Özümizde bolsun. Özümüze bilim bermeli de mesela bizim tarihimizi öwretmeli. Bizim näzir men sin edip görýän-de Azad İsakov'un bir aýdan gepi vardı da bizim Türkmenler diýdi Göktepe'den aňyrsını bilenok diýdi. Dogry aýtdy şu oglan. Göktepe'den aňyrsını bilenok köp Türkmen. Göktepe'ni bile doğru dürüst bilenoklar. Aýna Joe Bayram ýallary çykyp men atam näme diýdi Göktepe'de uruşdy diýdim bir zat sallap ýör. Aslında bunun filmini çıkarmam mesela Hollywood ýalyn etmeli. Beýleki bir taraftan o Hitler'i zady mysal alyp görkezin. Onda men hem sana şuna mysal alyp görkezin. Nemsler eden zadyň toşnusyny nemede etdi? Amerikada etdi wagtynda mesela negerlaryň Afrikadan gul alyp gidende daýowyny, aýallaryň, erkekleriniň hem daýowyny güçlüsine kitler. Şoň üçin sin edip gör. Afrikadaky negerler bilen Amerikadaky negerler mesela daýowlugyny alyp gör ýa-da nemesini owadanlygyny zadyny alsaň hem arasynda yer bilen gök ýaly tapawut bar.
Geçense özüňem aýdyp otyrdyň ya. Şol adam işe yaranokmy? Şol karoçy bir sança adam kendi doğurmaly da diýip neme etmeli, zakon çıkarmaly diýip aýdyp otyrdyň. İkimizinki bir ýere gelip otyr onda. gerek. Bu sen nemen güçlenmesi. Yani bilim tarafından ösüş, beýleki bir taraplardan güçlenmesi ýöne o bir çağdan kendi doğurmaly däl diýen nemeňe men goşulamok mesele. Men gaýta isteýän mesele ýewreýlere sere der birinde 6 san 7 san çağısy var. Bizimkide de bolsun ýöne o çağları bakıp biljek ýagdaýda hökümetiň bolsun. Yani adam düşünmesin, bile ertir 6 san çağı 6 san 6 buhanka nan tapmaly bir ýerden çörek tapmaly diýip düşünmesin. Yani şu ýagdaýa gelende uje sen bilimiňe mösýä, kaçystyňa mösýä, ýurduňa mösýä ýöne. Özgürlük bermeli-de, swoboda. Böyle bak seret. Gaty kenarlaryň üstüne basyp ýoşukdan basyp geçip gidýän. Men şu sana soragy berjek bolýan şu basyp geçýänlaryň bolsa, ýöne sen tuýyň bahasyna geçip gidýän. Neyse, men seret sana birden aýdaýyn baky. Men özüm näme diýsem gana şu kynçylygy görmän ýaşadym. Yani bir kösenýär. Yani bir kitapdan okudum men bir şey dipdir. Yani diyelim mesela için aşk yaşaptır. Şol ýylyň üstüne pidawly öğrenjan öldür ya tam ya tam Rusya kılıcı tam Pushkin bolsun olsun ya Romeo Julieta olsun neyse. Şol etjek gel bolýan. Onuň negerler diýdiň ýa-ni yani alle daýawyň alle adetdi diýip. Yani şolar üstüne näçe geçdi 200-300 ýyl geçdi. Şu 20-nji asyrda 2022-den 2023-de mi ýadyma düşýän bolsa, bolmasa me tapawut ýok. Menim Haýpaýewiň diline ulap başlaýan ýadyma düşýän bolsa. Diýdine çöktüler. Yani Ýewropada ötüş soradylar. Düşünýän, şol atlary görýän, bizem şoňa gelýär. Şoňa ökman gelýär. Ötüş sormak gerek gel şola. Aýyrmaň diýen. Onu altı çağallydyň şoma. Men köpelsin ýani çağaly. Bolýa, diýeli köpeldi. Dadaň dana dowam edin, 15 san çağaňy bolsun. Sen çağaňy her bir çağaňy sen borçly. Näme borçly? Söýgü bermäne borçly. Yani sen 15 çağaňa söýgü bermeli. 15 çağaňa bilim bermeli. 15 çağaňy aýaga galdyrmaly sen. Köçüde gelip bunu dilek etmeliler. Doğru değil mi? Sen borçlu. Olur sana değil. Sen olur borçlu. Ölünçän sen olur borçlu. Diýip hasap edýänler. Sebebi olur istek girenok bu dünýä. Sen isleýän çağa ýasaýan. Sen maşgalanyň guruluşýan. Dawa bir çağa edilýän, gelýän. Bu men düşünjem ýönü elbetde özgürli näme sen ejeňe hakaňa sereden akdyjak bolýar. Ýok, seredýän. Ýöne prosto men çağlama diýen şuma. Maňa siz seretmeli dälsiňiz, siz borçly dälsiňiz. Men sizi gowurýan, meni ertir garrar öýüne akseňiz, men sizden gaty görmeýän. Çağlama diýen. Yani siz öz çağlaryňy isýan tergen berip bilersiňiz. Men sizi istedim diýen, men sizi söýdüm, men sizi garaşdym. Men sizem dünýäge getirdim, men size de ölüýünçem men size hyzmat etjekmän. Yani emme zadym size goýup küçük, gazananymy, bilimmi, kitaplamy emme zadym. Yani men sizi istedim. Düşünýärmi? Neyse, onuň neme barada diýdiň sen? Rassana aýtdy goýdana, dini nemeni. Alo, eşdilýärmisiz? Baky. Eşden aýdy. Başga näme aýtdyň aýsen şu taýda? Padşah aýtdym men. Afrikada dogandymyzy aýtdym men. Ýene bir daha soradyň ýa-ni, по-моему. Yani kendat aýdyp geçende u zady bölünýär däre baky. Şoň üçin bir zady aýtdyp alyp diýdiň şu taýyn kes, onu men aýdaýyn. Onu ýene sen başgalary goýdy, onu ýene men aýdaýyn. Şonda konstruktiwny dialog bolar, yani peýdary. Bam aýtjak şu men pikirimni. Yani misal üçin men çağlany istedim.
Men çağa özüm Var. borç gatam. Aýdyr. Mesela adamlar öz geldi teki agent. Halk düşmanı isteyen o görüyorsunuz mu? Türkmen halkının. Gaty gören gaty ýerde otursun o. Men diýen adam, men halkyň içinden halky galdyrjak bolsaň, sen odundan galdyryp bilmeýän dost, betondan galdyrma düşünýärmi? Odun, oduny düşündirme doganjygym. Sana bir çağadan gadagan, gadagan ýagny. Bir çağa bak şoňa seret. Пожалуйста. Eger çağa okutsaň, şo bar gadananyň içilme nasa piwa bermän şonu okutsaň, çağaň 2 3 5 10 bolsun, tapawdy ýok. Ýöne sana birden kän gadagan. Sebäbi sen tohumuny ýaýratma. Yani grubu diýeni tohumuny ýaýratma. Senden peýda ýok Türkmenistana. Men ne peýda, näme peýda berýär? Alkaşmy gidip diýeli, napример, diýenler. Hiç kim alınmasın üstüne doğanın. Küntüçülük edýän ýa-da narkomani edýän. Näme gereksin? Men awraýym düşýärm şaýdy. Olam türkmene, menem türkmen. Näme de gerek şo? Türkmençilik alanynda diýenler opşym. Kak ýurt bolup elbet. Menem şoň üçin diýene sen 6 çağın bolsun, 7 çağın bolsun. Ýöne şonu sen ertesi günü nädip bakacak men bular nädip bakmaly diýip düşünmeli däl. Sen şoňa ýagdaýyň bolar ýaly senin hökümetiň bolmaly. Birinji başlangyç bäri hökümetiňe gelýär. Şoňa Ama wazmoşdy öğretmeli. hökümet diýip ýapyşyp durmaly däl, doganjygym, seret. Siz gatyk gönşür problemany tapdyňyz, şoňa diýär. Ne diýeli şu hökümet, gnide hökümet 100 ýyl dowam edýär, mysal getirýär. 100 ýyl gyş bar. Ene sen 100 ýyl gyş bar diýip aýaňy çykaryp ýatjakmy ýorgonyňdan, gysgaç ýorgonyňdan? Ýa-da aýaň epläp ýatjakmy? Ýorgonyňa görä açyk uzatjakmy aýaň? Düşünýärmi? Bul gyrgynçylyk, bu ýani kyn döwür güýçlü adamlar dogurdur, dünýä getirir, türkmenler elbetde dogulur. Mert, yani bu sistema üýtkär, ol 100% üýtgüçi. Şu gün bolmasa erti üýtkär bu sistem. Ýöne şuma pasla görä geýinmeli. Düşünýärmi? Baky. O onu düşünýän, döwrüne göre ýaşady ýa-da sen. Ýöne Awa sen öz çağın, glam öz bir çağısın, birini ekle, ikisini ekle. Karol ýaly ýaşasyn çağı. Hemme zadyň ber. Ýa-da etme çağı. Özüň keypini ýaşa. Yani 100 ýaşa, keyp öz başyna ýaşa. Yani şo düşünýänmi? Bolýa, ona medip edesiňden okmy? Gazananyň ýetimler köşküne beräý. Yani kömek et. Yani ýetim ýokmy bizde? Ýetimler köşküne. Ya az çağı ýok. İlla sen öz kendi çağaň bolmaly. Yani diýen mysal üçin getirýän. Yani olar çağa dämi? Näme üçin çağany men çağam dälip aýyrýan? O çağa istek gelen o men ejem hakam ölsün diýip isän o şu çağa. Yani kısmaty şoň. Şonu alaýyn şonu. Şoň padýaşka edä. Ýok, illa Sen- men çağam bolsa. Hemme ýerde de şol paniýatsy. Yo, şu panyata şu temada öňen biz ýadynda bolsa näme edipdik, şu hatta näme edipdik, tankitlapdyk da Türkmenistandaky pully adamlar, seýa Türkmenistanda bar, hakykatan ham pully adamlar bar. Mesela aýdaly bir A adyndaky bir ýerde aýdaly Türkmenistanda azy bar şunýaly adamlar bar, aýlyk dolara uranda 2000-3000 dolar gazanyp bilýänler bar. Ýöne diňe özleri ýa. Bu tarapyna men goşulýan ber ayda 100 dolar berse de şo ölene okşa. Yetimler köşküne ne bileyim özüň bişirip ber. Olara eltip berme. O miraçlara kisesine urýarlar. Mense edip görenim üçin, bilenim üçin diýende. Sen özüň al bir sany guzunu kes. Al bir latok pivany al, viskini al. Yok oynadım, Mersin oynatdım. Neme
Kolay fantan alına karıp çirip ver iyidir ya da eşik giydir. Ya da şunu yalı özüne bir sana hedef belirle. Mesela hem kimde de vardır. Komşusunda vardır, köçesinde, rayonda. Erden ayrıcan ayal vardır mesela. Türkmenistan'dan daşada çıkıp bilen o çağlarını koyup. Yine şoňa mesele zat edip bilýär. Mesela muny ýurt daşyndakylar hem edip bilýär. Aýda 50 dollar uğrasaňam bilýärmi näil peýda şoňa. Ya da oku wagty ýaklaşanda biri 25-nji maýda, biri sentýabrda. Zat et. Şeýtiň wakty. Zat et. Mesela o çağlaryň oku eşigini alyp ber, soňra bir 50 dollar, 100 dollar pul uğrasaň Türkmenistanda beýleki çağlardan kemsinmesin diýip. Men onu edýän özgelteke. Näme üçin? Sebebi mende boldy da şonu ýaly wagtlar boldy bilýän. Men aslında kän bir garyp bolup ýaşamadym dogrusyny aýtsam. Ýöne şonu ýaly bir pulsuz galan wagtlarym boldy. Bu adam zatda bolýar bu zat. Aýdýan mesela sen dost oglanda görýän, ister istemez içinden geçýär. Görýän, bilýän, munda seretýän atasy bar, enesi bar, maşgalasy gowy. Näme üçin mende şu zat ýok diýip düşünýär. Mende şu zat boldy, içimden aklımdan geçti şu zat. Şoň üçin hem häli bir gün elimden geldiğince edýän. Mesela ýylda hiç bolmasa diýen ýetimler köşkü üçin diýen. Bir hatya diýen, bir Kurban bayramında bir sany kuzu diýen şotaýa bagyşlaýyn diýen. Näme Türkiýede işläp otuň 100 dollar kepiňe de gidýär şo. 100 dollara ine bu ýyl men aýdaýyn şunu ýaly etdim. 50 dollara näme geldi? Bir sany 40 kilo zat töwerende bir kuzu geldi. Ondan galandan işte ýanky aýdyşym ýaly iyi biçsine. Tuwaga hiç gitmedi. Seret, onu şoňa näme düşünýän? Diýeli, men diýdim ya şuman bir çağadan kän etmek gadagan. Indi gadagan olara. Onuň çağysy, ýa söýgüsi bar içinde. Ýani öwedi geldi ýa bir diktatorun biri geldi. Diýelim mesela öwedi geldi diktator bolup otyr. O bir çağadan kän gadagan etdi. Ýani erheleydi de söýgü kän. Ýani görgüller okamandyr. Indi alaýyn ýetimler köşkünde berip bolýar. Ya bir çağdan kän gadagan etse, ýetimler köşkünde çağa galmaýar dogonjugum. Erkim alýar şu çağalar. Men şoňa barjak. Ha onuňa okey, onuňa men näme diýän? Ýalnysmasam biz ýaş wagtymyz Niýazowyň döwründe bir etdilermi ki diýär şoňa bir 150 san çağa karoçy başladylarmy ki diýär. Alan maşgala öý berdilermi hökümet şoňa çağasy bolmadyk en atalary näme etdi? Höweslendirdi. Ýöne şunu ýaly bir şartdan boldum ki diýär. Şonu ýa bir zat etdimi ki diýär. Ýalnysmasam şonu eşdipdim de eşdenim üçin tam garanti beremem. Öý berýär ýöne çağa, şu alan çağa 18 ýaşyna gelende öý şo çağın adyna geçýär. Şoňa çelle hiç kimin adyna berilen o näme etmeň diýip. Çağına öý üçin alyp karoçy onjak ýaly etmeň diýip de. Bilemem bolýar. Okuw zadyny karşılaýar. Seret bolýar. Karşılar. Seret diýerler, şoýalar bolupdyr, bolmandyr. Ýani gyzykly däl. Uy bre. Haytbaýew gelip Kelen garşdyrdım gerek. Ne go, he? Yo şu ekran. Kelen garşdyrdım gerek. Yo şu Haytbaýew gelipdir. Haytbaýew söz berer. Haytbaýew salamu aleykum. Hiç ýaxşy özgeldi teke batrak. Gelen ýaşy Haytbaýew. Dinleyen aýdym. O menem o sawol taňa ýalkysyn. Neme? Baky. Ol aýdan zatdan aýtymyr göçkünden alyny berildi. Bolýar, boldy disýsin men. Çalykçylyk ulama degen ýaly çogurruň. Ýöne şu bolana 8 bizde bilýän nemelerimiz bardy, oňşymyz bardy. Näçe çağı, näçe dogan, no men şoň sanyny bitirdim näme, şu jaý üçin etdiler şonu. Ýani o daşalarda, naatlarda gezip böyle çağalar, ondan o eşikleri geçip, yani ejetin kakadan iyişem bolman, bilýän biz patsan wagt. O döwürler köpçülik bolýardy da o maşgalalar, naatlar, iňa. Yani iki çağa bolsalar şolar savremene diýil ýani, bilýän näme bular başga çağa bolan asnawny 5, 6, 7, 8 çağa bolýar. Ya köşeden ulanlar. Mene şonu kän gollama, bilemem. Haytbaýew näme düşünýär şu temada?
telefondan gelmesem bana zaryat ölüp barýar şu bak soňra. Beýleginden gire ya. Bakın näde gowmum. Şükür go bir tur elizini ýu bir 10-15 sany ajman ýal özüňe gelersin adrenalin zat nemet. 10 sany ýumurta çak amino asitdi bas. Son düz duvara dyrman 1-2 partiýany soň nemede? Oýanyp gelay. Yok da ediyorum. Özgür tek yaman sıra üçün çağırıp durdu. Näme bolupdyr, sağlıkmı? Özü gaçşak da seni yerine koyup. Здравствуйте, здравствуйте. Enecan gelecek. Komsunuz. Gurun mu öşür, can sağlık, kuru işler taplımı. Sen näme diýen bu wakalara, bolan zatlara? Emine aşk ovatdan girdim, tezekde daklady diýelendim de. Haberim yok Murat işte. Kurbanov näme diýär? Basyp aljak diýärmiş Murat Kurbanov. Haberim yoktu. Hiç şere haberim yok. Hiç saattanım haberim yok. Tövbe estağfurullah. Şöyle yalı çıkardılar, Enecan geleceğim ene. Kantofkan zadyň bir düzelip gidýärmi baranda? Hı? Kantofkan zadyň zaten sakalyňa sirýan da sen. Bizimki ýa sakally giden wa sen giň balakly bir hili. Afganlaryň eşiklerinden zaten giyinip giden wa sen otay. Atçoda gidende. Yok, o men представительne gitýärdi. Biz pahirler garip bolan soň şo eşik bilen barýasda. Enecan gelince kim azat? Enecan gelmedi, Enecan gelmedi. Jeren doğanyň gaty görme bilen ýöne ay bordy. Tekrar gelipsin ha, yuvaşça oturmun aşağıda gizlenip. Ayıptan bu edişin sen. Näme hakynda Azada. bilmekden? Azada söýüp sonradan çıkıp gidýän aýteke. Ayıptan bu hiç yiğitliğe sığýarmy şu zatlar? Ay bulama Ukrainada bolup neme bolup duray. Hanımköy diýerler. Ey, telefonun mala zaryady ölüşüm hatta ikinci telefondan girip duruşum bol. Gaty görmän. Eşitilmedik bolsa. Yok, Enecan Yok, gelece indi ýatjak oturýar, gözüm yumulup gelýär. Hatta bir Eşitden azad arkandan söýüp kaldı teke ýöne aýdaýyn. bir bilen telefonda gülüşýärdim. Enecan gelece, soň seretdim özgür Evet, teke. öwrüşine sere de azad görýän. Teke görýän näle öwrüýär. Biri bilen gürleşip oturdun diye. Yoksam diýdi, menem gelýän pastaýanyş bir daraz gaçyp gidýär zaty arkandan gürläp oturdy. Neyse. Neyse konuyu Men cross gülüşelle kayboldu. olun. Peki kaç yolda hemen yürüyen sılada aýdyp goýan bilýän. Bildi. Şuat gowy tema gidip gürleşip dursar o. Tema oýunça gideli. Hal ahwal soraşjak bolsam men ýöräň ýatjak, erteli işe gitmeli. Ben de siz ne yaşlıkta ejiniz kakınız dinlemedim ay size ne siz defisit apşeyenemem ne yemem siz o. Kaçan görmezen giyce yarı zatta gürleş otuyorsunuz da boş kurun da vozduk satrisayet edip dine şol bir tema diyendem şol bir da gurun etken da niye başlasın görün. Elon Musk yapmış, Elon Musk ne açıpmış, Anırk belki. Yine. Gördün mü teke? Yine bizim en akıllıyımız şu. Düşünün de. Akıllı. En akıllıyımız Azat Tayyip. Menin dünyada samsa adam o akıllı olanmasam başlarsın gene o preach'e yağlı eşek gülen çiğir cedelet ya şonkalı gelip sizin gülen Yine başladın ya Azat. Yine başladın ya şu orman kanunları geçen ok. Boş ver onu. Nerede kaldık teke? Nime? Yetimlerde kaldık.
O yetimlerde galdyk. Aba. Azat ine sen hükümetin başına gelýän diýende näme etjek yetimler hakkında ine teke diye bir san çağdan kendi olmalı etmeli del diye samsyk bolmasın diye çağdı akıllı bolsun okutmalı Çıkarıp yetiştirmeli şonu koyunca diye. videonu çıkarıp koyun yerde men hökümetin başına gelecek diyen yerim bar olsun. Yok baky men adam Bu näil düşünýär? bolsun diýme. Hükümetin başına gelsen diýip oturýarsa o bir pikir menen ýa sen pikirin aljak bolýas. Bolup Kim bilen şu başaryan olsa, Amerikada kim başaryan olsa, kim 5 milyon halkı ekläp bilýän olsa, güni ýetýän olsa, ak baydak üstünlük diýýär da näme diýin. Azatcan sen Amerikada oýanman Abraham zor. Lincoln odunçunyň oglu da odunçu geldi prezident boldy ne aýdyp bolar bu жизнь bu her zat bolup bilersiň. Ya Adam Yo, seret iyileşer katılıyorum ben. O prezident действительно, diýer adam. Фантазияң действительно, мадра, без siz фантазии элементарные вещи разговариваете. Я дико извиняюсь, конечно же, да, вот реально. Все говорят, вот действительно, нету это, нету все, короче, бетон разбился, лампочка сгорела и тому подобное. Вот, а вот создатель этих проблем, да, искусственных проблем, вот диктатура это, да, система, Бердумухамедовская, Сердаровская и тому подобное, как вот тираны, вот реально тираны. Они являются военными преступниками, и даже, я тебе больше скажу, ну, свой народ геноцидом это делают. Но они не являются военными преступниками, потому что у нас нет войны. Но по идее у нас на территории Туркменистана как военное положение. У нас весь народ стоит в очередях, на дотациях hükmünde şu çörek neme, un diye, ляшка diye, ahal yağı diye, anıp belki diye. Вот действительно, вот Ленинград'da blokada durdu adamlar. O kartçıka bilen onu almalı, bunu almalı, zat tipde. Edir şon ýaly o janyňa dönüýünde. Soň hormatly arkadaşymyz ene bizi nämetdi, anık berketdi, nämetdi o hormatly arkadaşyň nämetdi. Prezident bolmazdan dur öň gitme teke. götüne bala alıp bilýärdim şol prezident bolmazdan öň. Ministr bolmazdan öň götüne bir täze bala alıp Yo aga bilýärdim. aylandyryp şu prezidente getirip soktuň ýene bir başka bir zatdan gürrüň edip oturýar. Не, вот действительно, вот bak katı görmedi. Вот я вот удивляюсь над вами, да, вот beylikleri, zatları. Я уже 3 yıl geçti o, 3 yıl. Шел bir zat, одно и то же, одно и то же. Я уже устал, реально устал, да. Hakikaten устал. Я знаю об этих проблемах, я уже давно знал, что там проблемы, да. Azat sen menen çekme dur. Menen bir daha soracak. Azat sen liberal parti kuracak diýdiň ha. Kuracak, inşallah Allah izin verirse, ruhsat verirse. Iň uly propagandany eden men bolan sana garşy aýdaýyn. Propaganda mı ya, olmasa kritika eden ol ya. Kritika aýt eden de sana garşy propaganda ederim diýip. Edip Oğlanlar bilirsin. siz iyi yayınlar. Men mana alergiyam var o biret. Uqym tutjar eski yatmasam mı? Gidip Men Gitme yani teke. gidip bilirsin. tuvaga çıkýan bakı aşağıdan hem ýazýarlar tuwa bazardan tuwalýan ýotyr. Bu şumat bara pol ikine gitler. İkine çıkýar bu. Özgürde gidip Doğru bilirsin. da Azat. Fikirini sonra yaz. Olsun, Fikirim aýtjak geldi yani. Garşy tarap öwrenmesin diye. O garyaşy toçkada waynada däler biz. Yo, я удивляюсь, да, действительно. Siz вот neredeysem özgürde bir başta bir çıkış edip zade başlamakta bir действительно mene bir şunu bir intelligentni birazcık bir dünya garaýyşy birazcık giň zat diýip pikir etýärdim welin häzir seretdim var вот действительно вот bir ay şu soňky bir aýda izden izarlayan zat etýän bar. Bulam edil şo da başlasyň. Hemmesiniň şahsiýet nämesi egosy bar da şahsy egosy. Şu öňde bar ýa da özüne bir 100 kilometr öňde. Edil şo ýaly da gaty görme özgerde sen bärde oturan bolsaň näme ederin näsende. Это продуктивная критика, понимаешь? У тебя иногда бывают такие истерические, вот понимаешь, какие-то не... Ладно, я промолчу даже, да? Neyse.
pasport diýeniňiz boldy, zat diýeniňiz boldy. Diňe atstavka şu men 19-njy ýyldan bäri diýen şonday. Diňe hökümet değişmeli boldy, şo. Biýleri çykyp ýör, dolar konvertasiýa ruhsat beren diýe. Men näme bolsam diýe. Biri çykka mende pasport paýlap berýän. O janyňy dönen o kanun çykarýdy edara da şu näme Milli Meclis. Oňa da yürüte bir zasidaniýa bile gerek däl. Kanun şu hökümet sistemasy, şu hökümet institutu işläp başlasa zaten ünýaly problema galmaýady. Pasport diýe, konvertasiýa diýe. Ünýaly zatlar galmaýar o. Diňe o disiplinli hökümet evolüsiýa bolmadyk ýerde revolüsiýa bolýandyr ýatdan çykyrma bakyjan. Öğreneyim. Yazıp koyun okarım. Neme de bilýärmi? Azat, şunýal bir zat bar. Seret bir iş etjek bolsaň halkyňam ýani sen etjek işiňi öwrenip bilip şoňa göre hereket edip gelse gowmy ýa-da özüň çykyp birden-bire bir zat etsen gowmy? Ýok. Halkam öwrenip gitse hem indiki geljek mesela sen gelsen sen hem diktatorsyň. Häzir Türkmenistan'a eltip koysak sen hem 3 ýyldan soň diktatorsyň. Senem üçin halk bilimsiz galan üçin. Sen hem şo derece bir iki zat ütke dersin, dalşy dewam edersin. Diktatorluğuna min kilo önemesi var, ýolu var. Şoň üçin berde indi biz bir temadan her gün bir temadan gurrun edip hiç bolmanda dinleyen aldy ýaşlarda mesela 12 kişi oturan aýdaly şoň 2 sanysy alsın özüne. Gerekli özüne gerek yerini alsa ulu peýda şo mesela o ertir 10 kişi bolýar, büýrüň 100 kişi bolýar. Ben varam. Senin çıkýandan Seret sen näyle edýän bilýärmi? Men afirmeleri sana näyle düşündüreyim? Aýda Sniper şikler var. Yok, aýda bir Yok. açyk aýda. Bak. Misal alıp açyk aýdy otyň bolmanda. Sniper şikler var bilýärmi? Şolaryň eline prýamo nemetmeýärler. Gulwa baranda al baretta T90 ýa-da T80 al 2000 metrdäki nemäni mişeni urup görkezme 12'den diýmeýärler. Birinci pistolet, avtomat, näýli durmaly, näýli nemetmeli, näýli şarja etmeli. Bular öwredýärler, näýli temizlemeli. Yani 6 ay, 1 ýyl öwredilip, soň ýuwaş-ýuwaşda soň birinji näýli ýatmaly, soň boş avtomaty karoçy atyp görkezýärler. Soň ýuwaş-ýuwaşdan kurs sıkyşon ýaly diýip geç gidýän-de kademe gidýän. Sen bolsa näme diýen gelýän diktator almaşdyrmaly. O diktator zaten almaşýar, azat diktator. Dünýäde hiçbir diktator ýurt ýokdur. Yani 100 ýyly geçe. 100 ýyly geçmeýän diktatorlaryň ömrü iň uzuny ýanlışmasam şu SSR'in kim diýen 75 ýyl bir zat sürdü. Yani zaten gidýär o wagt bilen halk bilinçlendikçe gidýär bu zatlar. Sen bolsa gelen diýär diktator. Sen Bayramyň neme versiýonu? Turecki versiýonu. Ýok, ne Turecki. Men Türkiýe siýasatyny, Türkiýe hatda hökümetini iň tanqid etýän sizin araňyzda hemmeňiziň içinden bir ýekece men näme dip bilýän-de şu döwletiň bile 200'lü siýasat alyp barýanlaryny. Haýsy biriňiz aýdyp bildiňiz, häli büneje aýdyp bileňiz agty. Gönümele aýtganda, gönümele aýtganda. Ýok, o vatandaşy, bu vatandaşy däl, meni vatandaş bolmadyk wagtlarma men kritikawa etýärdim şonu näme. Näme pikir etdiň sen aýt, şu wagt yara hakynda gurrun etdiň-de, SVD'niň broneboyny patrony bile, broneboyny diýe. Mysal üçin sen BMP-1, BMP-2-ni ýa bolmasa BTR-80 ýa BTR-70, BTR-60 zady urup bilýän olaryň alüminium splav juralda etjek bolýan 762 39-a broneboyna gerekde. Dördü diňe broneboyna gerekde. Men misal alanyp şu taýda seret näme? 72 näme tank 80 T90 diýende olaryňky näme svarno katnoy bronyasy da. Ben birinciden tank diýmedim azat. İkinciden meniň berde misal premier alyp görkezen zadym ýanky saldat, eğitim alyp oturan saldat bar ha. Şonu halk diýip düşün. Halk. Eğitim beren yüzbaşı ýa-da minbaşı mundan
Yani sen Özgeldi ya da Aydalı kim o? Murat Çulban, Saparkınov geldik yeriz. Şular deyip düşün. O manada ben misal alıp görkezenim bu. 2 kilometre 2000 metre mesafede yani halkın e, Mişen var ha Mişen. O diktatör hükümetini düşün. 2 kilometrem şu halkın geçmeli yolu. Şu tayın geçene çelli hovanın nemesini, basınçını, nem oranı, yağmur buları hesaplap halk bilinçli bolup gelse, az bir bolup gelse o manada aytdım ben. Yani tankın adına vapşe diyemedim. Şam'ı yiyen kime alamok. Katı görme Şam'ı yiyen. Özün tanıtsan son alacak. Jüllükçidir day. Yok da Aynen. edişim yalan. Men gelecekte var ya Türkmenistan'a bir inşallah Allah beytir milli bir disitinin kahramanı ya milli lideri çıksa. Milli lideri diyen o hazırklar ya aldı o. Yasama. Kalp. Hakikaten bir disitini Atatürk'e alı ya misal için. Şahsiyet da o disitini Atatürk şahsiyet. Ya bir şu revolüsyonerlerin bir güçlü öňde barjylar ýa-da bir bizde bir revolüsyoner bir peýda bolsa millet tarapyndan dogrudan goldanýan, söýleýän bir çykaýsa men gelecekde bar öz ýurdumy bilim sistemasynda Finlandiýanyň sistemasyndan hiç kim galmaýan Finlandiýanyň diýen seret we İsrail yani Türkmenistan edil Merkez Aziýanyň ikinji Izrail ýaly bolan döwlet görmek niýetim bar. İsrail ene köpüsi aýtdy, ey İsrail düşman, İslama zada anky belki. Zato sen tehnologiýa boýunça ýa bolmasam dili boý bir puwdy gal. İsrailiň tehnologiýasy zada hemme zada ösen. Men Türkmenistany gelecekde şonu ýaly görýände. O disitini watandaşlarymyzyň hemmesi %98 götürüm, %99 götürüm şu İsrailde ýaly ýokary bilimli, dogrudan bir zat oýlap tapyp bilýän. Bizim komşumuz vardı. O disitini Persler var. İran bilen Afganistan. Olardan bize hiçbir mahal dostluğum bolmaz, adam bolmaz. Şonun üçin men mysal üçin Afganistanyň Talibanyny men serhidi men näme toplandy zat edende men nä eskerme uğradyp botaýdy öldürüp zat edip berende şeýit berip beren. Balistik füzem bar bolsa Kabul urarynda gönümen. Doğru Heh, heh. O doğru. Son 3 günden son Türkmenistan diyen adam kalmasın yeryüzünde ya da Yok da Dünya sen Uluslararası Mahkemede Afganistan'a bir 50 milyar dolar önemet ölersin, ştraf ölersin. Son ya Türkmenistan bir ben ne 30 için yıl iyice tölerim? sürersin de arkayın Ne yazar. için töle? Yo, ne için tölerim? Bakıcan teret Türkmenistan diyen bir zat kalmar diyersin de. Türkmenistan'ın mesela en ulu şehri Serhet Yaka, doğru da mı? Aşon sen Serhet Yaka konkretno bir näme rop ýa-bolmasa şol inženerine näme spesialne nämelere ýamalar zatlary onarursun da spesialne dotly zatly inženerler onu eder arkaýyn ederdi. Действительно bir bufer zona ýaly edip konkretne edip goýarsyň seniň o Talibanyň o motorda gezýär, motorunda başga zandan geçip bilmezdi. Şonu ýaly düşünýärdi. Men gelecekde diýen seret. Iň azyndan 5 eskadrili howa güýçlerimiz bolmaly. 5 eskadrili diýen seret. Häzir 2 sany Dur ya, eskadrili. onun yerine şunu al düşünüp gördün mü? Mesela Afganistan'da nemeler var, Türkmenler var. Bu Türkmenleri, Afgan Türkmenlerine okudup şu tayda aydalı bir okul salıp berip, banisa salıp berip, olary özüme Türkmenistan'a getirmen ýöne şu tayda yetiştirip bilinçledip Afganistan meclisine Türkmen raýatlaryndan yani Afganistan Türkmenlerinden Afganistan meclisine mesela 10 sany ya da 7 sany, 8 sany, 5 sany salsa vekil girizdirsem bilimledip soň Özbek Türkmen Afgan Özbekler var mesela olaram el altından destek berip olardan ham salsam mesela. On ýaly edeniň gowmy ya da Kabuly bomba bilen ýok edeniň gowmy haýsy sen işiňe ýaraýar mesela. Evet. Bakcan. Hiç bir mahal korkuluktan korkmaýarlar.
güýçlüden gorkýarlardyr. Eger sen regionda gorkak olup, ay onu muny pul bilen satyn alyp zat edip nämeçi kılıp, ay o elinden puluny alarlar, o sen agam magam diýerlerden soňundan ýene de Bu etjegine. korkaklık değil. Azat. Bu uluslararası taktika yurtlar arasında. Mesela Türkiye Irak'tan hem edip şo zat edip ya da Rusya mesela Belarusyan ne edip saklaya ya da Çeçenistan yine bir zat ya da aydalı Amerika bile dünyada köp yurda başlaşan edip başladı. Ya da yine Türkiye'nin Amerika Marshall planını bilendir ya Marshall planını. 60. yılda mı 50. yılda mı yazılıp başladı şu. O Marshall kim täliş onu familyası Marshall yazan adamın. Yine şol adam näde? Gazi Türkiye nämetdi? Hem östü hem Amerikan diýen ne diýen en azından. Yani bu gorkaklyk değil, bu taktika. Ben sana bir zat aýdym, bakyjan. Halka eşretli durmuş yaratsaň, beýleki mysal üçin goşunlar zatlar warjat etýärler, ana iň bäris Taliban gelen wagtda Afganistanyň вообще Afganistanyň ýara güýçlerini bütün dünýä ýaraglandyrdy, bilimem berdi, zadam etdi, gowy aýlygam berdi, näme etdi? Bir günde gaça gitdiler orada. Eger halkyň arasynda şert döretmeseň, eşretli bir gowy durmuş döretmeseň, ol goşun hiç bir mahal mysal üçin näçe demoralizasiýa diýip bir zat bar-da, şo demoralizatsiýa ruh bes. Ol mysal üçin ejesi çöregini oto duranyny görüp, ol başlarsaň gelen dogrudanam öz wezipesini ýa-bolmasa şo maşgalasyny zadyny gorumany näme etmez. O sistema o ýamyş içinde bar, öýjükün bir duşmançylyk bar. Sistema diýende hökümete. Sen mene seni gorayan, seni meňe jemne oto goýorsuň diýe, ýa-bolmasa mysal üçin de ýa aýalym bilen çagalarym çörek alyp bilen, un alyp bilen akdyp da. Ýamyş ol goşun ýatdan çykarmy demoralizowan bolýar. Seni ilk başta şert döretmeli, düşünýärmi? Eşretli bir durmuş döretmeli. Şoby her bir vatandaş şu eşretli durmuşu gorumany, ukyply, ýalmasy düşünjesi bolýar-da. Onu sen hukman suratda. Adamlar yazsanıza kabul raketany men ataýyn diýdim, Azat ataýyn diýdim ben. Balistik raketa. Men diýdim, bakyjan, men diýdim. Bizde balistik füze bar, habaryň barmy Türkmenistanda? Sowet goşundan galan bar özüm. R-17 OTK diýende operativno-taktiçiska raketa R-17. Elbrus diýilýär-de başgaçasyny aýdanda. 300 kilometre urup bolýar, ýöne onuň birazcık toçnosy, territoriýany zady üýtgedip bilýär-de. Mysal üçin Kabulun edil mysal üçin prezident köşküni urjak bolsaň, mysal üçin ol gelýärden başga bir ýerine urup bilýär-de. Neyse, Azat kapatalım mı? O da bilmem näme üçin teke zat çağırdı. Men bir liste etdim de ýaňy. Näme geç ýaxşy zat diýdim, üns bermediňiz-de. Doğrusyny aýtsam bak, wara bu soňky döwür bolup durýan zatlar hiç göwnüm nämeden aýmyň bar. Näme diýip ýörler bular? Bolar, nezat bolar. Yo, näme diýip ýörler bular? Sen düşündirsene ma. Bilemem, barym ýok. Bular hakykat. Men sana aýtdym, ýadyňa düşýän olsa, şu Türkmenistanda bir wajyp bir mesele gozgoýan olsa, hökman suratda bular daşynda bir-birini ýyp başlaýar. Hökman suratda üns berdiňmi sen şoňa? O belli o. Yurdun içinde bir zat, dislitin bir gozgonjak ýa bir zat boljak bolsa, bular hökman suratda daşynda bir-birini ýýýär. Borlay boş yer Azat. Hitler'in taktikası da gaty görme bularda Hitler'in taktikası. Hitler'em
Mysal üçin goşuny şo diwiziýalaryny her ýere bölüpdir da başlarsyň. 5-6 diwiziýasy Afrikada uruşup ýör, 5-6 diwiziýasy Ýewropada uruşup ýör. 20 sany diwiziýasy başlarsyň, ýani mysal berýände 20 sany diwiziýasy Sowet Soýuzy bilen uruşup ýör. Garşykda sen bir magalda bütün dünýä toplap bilmeýäň. Seniň duşmanyň diktator. Şu diktator hökümeti de tiranlaryň hökümeti. Senin hemme güýjüň şoňa ulanmaly. Nesip. O da bolar diýen. Awa. Halk görüp otyra. Kimin kimligine haçan hereket edeceğini bilýändir halk. O da inşallah. Akıllılar var, möjekler var içeride oturuyor. Garaşıp oturanlar vardır. Ya da dışarıdan hiç kim aytman hareket edip görenler vardır. Halk, her zaman halk önemli. Yengen taraf halk bolýar. Halkın öňünde durup bolmaýar. Onun için hani hormatly arpa dağlı serdarım diýip oturanlar var. Arpa dağlı serdarım diýip. Olar hem eski bir görýän o neme ýaly kim o Cemal Saparova ýaly tarap değiştirip geçidi berýärler. Ýadyma düşýärdi. Şu Sowet hökümetiniň Leonid Ilyich Brejnew diýip biri bardy. Şo wagt şo ýadyma düşýärdi. Men birazjyk dokumentalny filmlerini zatlar görýände wagtda. Dokumentalny. Şo diýärdi da. No şo mam tam kalma van hain. Parlamentçi balans tamam. Andro pomay. Diýärdi da. Edir şon ýaly bar, bizim gynansak da bizimkiler var ya, dünya yurdun daşına gitmeyene ruhsat et, hakikaten hemmisi yok bolýar da şu yurtdan. Şu hemmisi bir zadan aşığı da biri diye ana Ýewropada ýaly ýaşamaly diye, biri diye Amerikada ýaly ýaşamaly. Hem şimdi biz öz yurdumuzy, öz watanymyzy Afrikada tutýanmy? Yo sual otyn su. Ya şondan zorladyp näme Makinadan gelip oturan zat ne deyin azat makina yalvarayım gelme gayret et yoş gel sessiz gel bardan kaptandan döküldü mi ne deyin azat senin interesini gülleyin ki bu arada. Yalmaza Boris Nikolaevich Yeltsin vardı. Yani. Ya. Usa. Ziyade. Ana nedir şon ya. İnşallah bir zat olur. Bana yadadım ya onu var. Şuların bolup duruşunu da adını görüp bari kâbirlen. Ey Hudaý saklasın da. Bu yurdun içinde bir zat garşyk bolsa şu hökman zorlukda daşında birini iyip ay razborkadır näme ay aňyk berki. Täze gelenler öňden oturanlar şu neme var bizim Muştaýda kim täle Türkmenoğlu Weis mı? Weis. Şoňa bir takip alsanız öz geldi. Takip al. Bu ise bu öz geldi okuma yazma yok. Onu ne düşünce. Muştaýda möjegiň suraty al neme var öz geldi. Senin üstünde durar. Ine şonu takip al bolýarmy? Öz geldi. Tekede okuma yazma yok mu? Yo beýleki Afganistanly bar. Takip al bir köpelteli o adamın nemesini bir fikirini almak isteýän-de bir gürleşmek isteýän, zat etmek isteýän efire gelse sorap berjekler bar, zatlar bar. Ýaşylyna mä siz nerosyny buzaýalarsynız diýip pikir etýändir. Sizin baky TikTok'un auditoriýasy bar, men dogrusyny aýtsam bar, wagtda oturýandan düşünýändim. Görsem ak diýme gara diýýärdi. Gynasakda. Wa aleyhisselam Öz geldi. Sereden yazacak şu yazılı adamı takip al. Bir adam ne mesela heyda. Ne ýolda. Baky ýadyma düşýän men
2017'de mi 2018'de ötýände. 19'da mı ha? Häzir ýadyma Aldım diye. Aldın mı? toşun düşemek da biz ýadyňa düşýärmi bir gizli gulluklar ötmek niýetimiz boldy. Şu hökümetde kim näre jinayet etýän olsa şolaryň danylaryny zatlaryny prestуплениялаryny zatlaryny toplamak üçin mak diýip atlandyrdyk ýadyňa düşýär olsa. Million towur. Yok onda ne yoktu ma. Ne haberim yok onda. Aýtdyňdan men haberim nemem yok. Bilgim yok yani karoçı diyecek bolýanym. Men yok o işin içinde yoktum. Şonun başyna bir ildeşimizi getirmek niýetimiz boldy da. Sen tanýaň da onu. Näçe hereketler, näçe zatda dag gitdi gynasap. 2018'de töýtjände toçun oldu. Men mezun oldum o wagt. Ýamaş pamam. Häzir giýjelerine kä wagt İşini bilen adamı koymalı Azat. Onyalı yerlere bir zat koyanda işini bilen adamı koymalı. Bir yurdun yalakasyny ýa-da bir yurdun nemesini koymalı da işini professional bilen adamı koymalı. Karşındaky bilen gürleşmeni bilen adamı koymalı. Ulu bolsun, kiçik bolsun ýa-da naprimер aýdaly. Häzir mehmen içinde işlep ýörenler hemmesi neme derler hökümeti gowy görýän diýen zat ýok. Hemmesi söýüp ýörenler hem bar. Prosto iş üçin gününü geçirmek üçin işlep ýörenler hem bar. Alýan bulary analiz edýän, araşdyryp görýän, zat edýän, şunu ýaly ýa-da öň işläp çykanlar bar. Ýene bir zat şu uğrunu bilen adamy goýsaň, şu bu men sovetski sistemanyň zadyny okan zat eden olsa ondan adam bolmaz bakja. on ýaldyym Azat. On ýaldyym. Şu bir dünýä garaýşy bar, olaryň uski bolýar, düşünýärmi? Olar birazcık näl diýsen. Yo, ben şunu ýaly adamlar tanadym Azat. Rossiýada gidip okup Dance Ponsu'nun teoriyası vardı. Misal üçün şol özüm esasçısı bolupdyr, natsist bolupdyr beren ýöne. Misal üçün bir yesir alýar. Şu yesiri alandy wagty, misal üçün urmaýa zat hiç şiddet etmeýändir da. Şiddet diýende şo hiç tenşikes o bizimkiler postsovet nämelerde köpünç diňe fiziki näme güç ulanýarlar da. Awlanýar etmeýän eken-de. Ol gowy gürleş ya arkadaş gerek olsa şerap koyarsan çörek verir zat eder. Gowy disiplin adamy alabraşat etdi. Şey demem ol adamdan köprak maglumat alyp bilýärdi. Gerek olsa öňem jaňatdyrýan eken ya hat ýazdyrýan eken şu çağlaryň zatlaryň. Disiplin o şonuň teoriýasyny hatda FBR öwrenýär da ýalňyş bilýänsem. Hatta onu Amerika'ya gittiler, şu FBR'ın akademiyasından prepodavay demetti bir ara şu İkinci Dünya Uruşu oturandan sonra familiyasını şu an. Dünya uruşu oturandan Şonyalı olmalı bizimkiler. Bizimkiler neyle? Şu Rusya'nın o disitinin, şu Kreml hükümetinin de neyle diysem bir uski düşünceli o paniyatis nol var. Öz batyan olsa значит beýlekilerini batyrmaly düşünce bar da gynasakda. Ýaly adamlar bilen iş ýap bilmersiň sen, hiç bilmakaly ýatdan çykarma. Ay barda. Rossiýany okap, Rossiýa şunu düşman adamlar hem bilýän men. Şunu düşman adam. Da Türkmenistan hökümetine de Rossiýa hökümetiniň hem alyp barýan politikasyny halamayan, türmede oturan adamlar hem tanıyan da. Garba Akademiýa näçinji ýylda guruldy? Bak. Bilem o men harby dälem. Harba Akademiýa, şerat Harby Institut diýmek, Harba Akademiýa diýdim sana. Tamam da men bilem o, men hep şonu aýdypdym. Men düşündüm Azat sen aýdanyňa düşündüm. Ýöne men bilem o, men çopan bolan üçin haberim ýok. Harba Akademiýa Türkmenistanyň milli howpsuzlygynyň künärmelerini taýynlaýar. Şo gizli guluklar, ofisierler taýynlaýar. Şol iň esasy zat Berdimuhamedow hökümetiň başyna geçenden soňra 2009-njy ýylda guruldy. Harba Akademiýa diýip. Birinji nämes hem rektor hem zat boldy. General-leytenant Ismailow boldy. O özül şirket nämenin zastavanyň nämesdi. Serkerde başçysy da aýtjak bolan.
Indi sen maňa aýt. Ondan 2009-njy ýyla çene hemme Kaliningradska şkola FSB diýe, Aňyk Bärki diýe, hemmesi bir ýerde okap gelende karoçy şo Russiýanyň da. Olaryň ýene bir sapar aýtýan düşünjesi zady uski olaryň dünýä garaýşy giňdär olaryň düşünýärmi? Sen döwlet bolup da şeret iňmerzi döwlet bolup sen öz spesiň taýynyp bilmeseň sen döwlet därdi onda. Öz Şeret spesiň mesele. ýene bir separ aýtýan öz spesiň taýynyp bilmeýän bolsaň sen snach döwlet därdi. O men Yanlış düşün. geçelerde aýtdym, biz Türkmenistan maksat efirde bir wagtda maksat o şo näme bar, hökümetiň tapsy. Şo diýde biz diýdi Türkmenistan men sora berdim da Türkmenistan demokratik döwlet mi diýsem men Türkmenistan Hudaýa şükür diýdi garaşsyz we baky bir Türkmenistan diýdi. So menem soradym, "Ne Türkmenistan garaşsyz bolsa onda näme üçin rus piçat saňa pasportyň blankasyny piçat etdi?" Beýik Britaniýa saňa 93-nji ýyldan bäri mysal üçin Türkmenistanyň milli manatyny piçat etdi. Sen garaşsyzmy şuňa? Salam aleyküm. Güýçli döwlet öz iňmersi öz puluny peçat etmeýän bolsa onda men döwlet diýiyorum hasap edem ana. Türkiýe zeret, ana Türkiýede özüniň peçatyny nämesi bar. Türkiýe bilen tabii ki biz deň bolup. Waleykümselam. Türkiýe bilen deň bolup bilmeris da ýöne iňmersi Kazakystan, şu Merkez Aziýa, Özbekistan somuny zadyna çenden aşy pul peçat etdiýän olarda devalvatsiýa bolup barýar wagtda. Mysal üçin hümmeti ýok şu pullaryňda. Ýöne özünde peçat etdiýär. Bizimki gal Beýik Britaniýada barter hökmünde biz olara altyn, olar bize tonna kagaz beren ha. O döwlet sistemasy diýip bir zat ýok gynançykdy. Käbir düşünmeýär-de, ana özgeldi ýaly. Özgeldi soňky döwri sen men gözüme düşdüň ýöne bar, bärde oturmasaň. Bu sen özgeldi däl ýene. Teke diye, teke. Azat Kayıtbayev. Dinleyen aýdyberin. Olmaya da. Sana bir sorum var, cevap vereyim mi? Aýdyberin dinleyen. Sen Polis Akademiýa girmek istepsiň, giripsiň, atyslyny edipdirler, çıkypsyň. Hazır sen polisiýanyň işgärini, mehkeme işgärlerini söýmeýän. Sen näme üçin özüň şu okuwa girdiň? Sebäp näme? Men fakultetim zorada, haýsy fakultetde okudum men. Şimdi sen düşündür fakultetini de ait. Ben sonra verdim, sen de yok belki bu fakultet değil. Ben zeret, men mysal üçin meniň grupam mysal getirýände sürçü därdi, deriňöwçü därdi, ýalmasa K9 därdi. Ýok, K9 därdi menki de, iňmersi. Ya kriminalistika därdi. Meninki içerki goşunyň, içerki gullugynyň ýöretadary fakulteti. Meniň işim milli arhiv bilen türmelerdeki arhivler. Indi sen aýt maňa, başda o rusça söz bilen spetças diýilýär hocam. Şu spetças meniň. Indi sen maňa aýt başda. Men seniň o polisiýaň как тебе сказать? Men tığılna adam da, tığılda oturyan adam. Senki alo yerde на земле не работающий, да? Yok, fakultetini bilmeýärdim. Yine o da polisiýada işte, içeriki işler. Yine hem sen o formanı kutaran olsan yine de polisiýada işte. Bizim haki formamız, özüm biz Wayne Institut'tan şu yıl ayrıldık, bana akademiye verildik. 2008. yılda. Aşarında da o yılı geçti pamoyum. Ajarynam geçti, doğru aýtdyň. Yanıgına karşı injinier fakülteti. Yok, bu fikir Nereden maglumaty öğrendim? Mesela filme gel. Yani sen blog edip koysan da. Men efir açamam, nereden men sen blog edeyim?
Bas onda ben üstümden görüyen blokta mı durun, ne durun. Geldi mi? Geçen de bir de soran verdi. Putin sen maksadın näme вообще? Вот şu durmuşda dünya Ben garaýşyň maksadı näme? yok. Ben de senin bilen gurur edip böyle sen o başka bilen gurur etmek istedim. O yüzden efire katıldım. Hükman gelip bir soru verse ya senin yanlışın olsa biri açsa sana karşı olan yok ya o senin düşmanın olan yok ya. Yo bilýän de ýöne prosto men sana bir zat düşündirjek bolýan-da Putin. Sağ olsun. Efirine dal ya. Putin men sana bir zat düşündirjek bolýan-da sen geçelerdem geldiň paýyş söz zat aýtdyň-da. Ýöne sen bilen Sana sondan açmadım. bir beş Sana ýaşa biz. açmadım. Senin efirinde beni şahsiyetime etip konuştular. Sen karışmadın. Sonra ben de onlara konuştum. Hemen beni blok ettin. Attın izinden de konuştum. O kim o Umit mi var ya? Umit Kelson mu? O geldi yine dedi. Yalaka geldi dedi. Ben de efire istek attım. Sonra ne için böyle diyen dedim. O ben şahsiyetime yetti. Ben de ona kapa sözler ayttım. Hem de blok ettin. Sen dur deyip beni saklap anlatmak istemedin. Attın gittin. Yadındadır. Putin men sana geçelerdem Seninle aýtdym, ne aramızda bileyim. kavga olmadı. İkimizin aramızda kavga olmadı. Putin Helson mu onun üstünde blok ettin sen. Putin seret men sana bir daha düşündirjek bolýan-da. Putin. Sen o şahsiyet hukmunda hälem mäli şahsiyet bolup bilmäsiň-de. O действительно личность diýýär, ruslar aýtýar, sen Tamam. lichность Değiştin. bolup. Sen eret watany söýýän, näme çekinýän ýeriň bar-da, ene watany söýýän bolsaň, Türkmenistany söýýän bolsaň da. Ve Gurbanguly Berdimuhamedowler goldaýan bolsaň da, ene Mälikguly işdiýärse, o açysynda. Meniň üçin diktator o. Despot, tiran ol. Öz halkyny genosid bilen ýok etýän adamdy. Meniň üçin seret, meniň düşünjemde, meniň dünýä garaýşymda. Sen şonu goldaýan bolsaň. Ya Serdar Tapaw diýip kaýsysyny goldaýan bolsaň da. Sen şu goldayan adam hukmunda ünsürdinmi? Bir sanagly adamlar bardy şu Serdar hakynda tapyid etýän. Tapyid etýän diýende şu çärje sözüni bilýän, tapyid etýär diýipdi. Kim bar? Murad ağa var. Soň Maksat Mehmetguliýew bar. Kim bar ýene? Ve Türkmenistanda oturan Şahatlyk bar. Agalalar var, Salina var, Cemşit var, Yo, indi men prosto Pelvan var. o Pelvan Türkmenistana gittirdi. Ýöne indi men sana burada düşündirjek bolýan-da. Bolýa maksimum alalyk sana 20 sana adam goldaýar diýerikde şu Serdar Berdimuhamedow beşoňmyş. Ýöne ünserdinmi? Diňe sanagly adam ýüzüni açyp çykyş edip bilýär. Şo Gurbanguly Berdimuhamedow goldaýan ýa anyk berki tapadýar. Agalany bizim yurdumuz asuda, nämemiz näme, anyk berki bize çağlarymyza kompýuter berýär, ya prezident bize näme ýol sowgat berdi, jaý berdi, zat anyk berki. Şu Gurbanguly Berdimuhamedow prezident bolmazdan öňde, prezident ministrem däl 97-nji ýylda ministr boldy. Şu 97-nji ýylda ministr bolmazdan öň götüne bir turşy alyp bilýärdim diýip sorap gördüňizmi? Ya olmasa bağışlarsın o sana çağlarımıza, şu yaş neslimize, zatımıza, birinci klaslara, zatlara kompýuter berýär ya anyk berk berýär. Şo näme bağışlarsın prezident sowgaty bolýarmy näme? Kimiň pulundan alyp berýär onu? Büdjetden alınýar. Büdjet kime değişdi? Milli baýlyklarymızdan ya milli büdjetin, milli zaten ada aýtýar, milli, umumy halkyň baýlygy şondan alınıp berýär. Bizimkiler bolsa göz boýagçylyk, prezidentin sowgaty, prezidentin nämesi. Haýsy bir döwletde gördüň sen prezidentin sowgaty diýip bir ýerde näme padarka berýän. Haýsy bir döwletde? Elementarny. Näme üçin ende doğrudan prezidentim işgär o senki menki al. Ýöne birazjyk aýra kakyp köprak berilýär-de, ýa mysal üçin. Indi sen öz geldi mikrofon boldy. Mysal üçin $11.000 4 böyle 7 ýyl wezipede işleyen olsa da, misal üçün 7 ýyl wezipede işleyen olsa
7 ýyldyk aýlygy bilen her ýylda iň azyndan 2000-3000 çaga täze birinji klasy bar ýa-da. Iň azyndan 7 ýylyň içinde näçe adama kompýuter alyp bilýär? 2000-3000 okuwçydan men toçny statistikany bilmeýän, ýöne takmyn etýände bir 2000-3000 çaga gönümeli bar ýa-da şo okuw birinji klasy. Şolara 11.000 Amerikan dollary bilen aýlyk bilen-de boýla gadawy alsynda şol gadawyny hasaplap aldy. Şo gadawy aýlyk bilen şonça 3000 kompýuter ýa 2000 kompýuter alyp bilýärmi? Ýok, alyp bilmez. Durmuşda alyp bilmez. Indi nädip wot göz boýagyçylyk ýapýar? Ana bizde diýe prezident diýe jaý padark etdi, näme etdi, berk etdi. Kimin pulundan etdi ýa o janyňa donan o häzirki milli baýlyk bar ha. Milli baýlyk biziň öňümüzdeki ýyldyky çağlarymyza bile şu näme etmeli zat. Biziňkiler näle wot действительно narkomanlar iglada oturýar ýa-ni iňňede oturýar. Biziňkilerim şu ýaly eksportda iňňede oturýardy. Biziňkiler geleceğe ýatyrym eden nano tehnologiýa. Düşündirip bilýärmi sana? Häzir bir 30-40 ýyl, maksimum 30-40 ýyl seniň gazyňam hiç kime gerekmez bolar. Başyňa ýapdy ýerlerde hemmesi ýaşyl energetika zada geçse. Biziň ne bir nano tehnologiýamyz bar, ýa bir çylşyrmy medisinamyz bar. Nämemiz bar? Biz näme öndürdük? Ana güýçli ýurtmuşyk da näme öndürdük? Agromaşinastroýeniýamyzam ýok. Industrializasyamyzam ýok. İş saat ýok da ýok. Wot hakykatdan ýok. Näme öndürdük biz? Iň märzi näme başlarsaň bir o yeňiş fabrikada marda yeňiş fabrika diýip ozo wayenlara wayen eýne eşikdikken fabrikada şu at indi grajdanski eýne eşikdik başladylar da o näme? Sen aýt. Hyba rubашka diýe aňyr berk sportivka şonu mu öndürdük biz 32 ýylyň içinde şonu bir edip bilenimiz şo mu? Biziň strategiski bir действительно industrializasiýa meselesinde şonu edip bildikmi biz? Ahane başlarsyň. Ha, Berdimuhamedow döwründe dogry 2011-nji ýylda täze port gurulma fundament berilen wagty Aziz Yıldırım diýip iş adam bar, Türkiýe iş adamy. Şo bize näme gurup berdi. Näme etdi şo? Dersana näme diýerler bakat rusçasy näme bolýardy? Karoçy gäme gurulýan zawod gurup berdi diýelik sana. Ol bize gurup bermedi. Aslında biz şonun zavodunda lisenziýonly bir gämeni öndürsek biz oňa lisenziýa töleýäs. Aziz Yıldırım'a biz lisenziýa töleýäs. Şoň pulunu töleýäs da şo gämeni. Indi sen maňa aýt başlarsaň ýurdu häzirden şu häzirki nefti dollary da nefti dollary şu eksportdan gelýän valutany biz geleceğe ýatyrmalydyk. Mysal üçin ildeşlerimizi, vatandaşlarımızı IT uğruna näme kelelesini okuw zat Hindistan ýolunda iň bersi Hindistan ýolu bilen gitseň mara ýurt. Biziň halkymyza da 5 milyon 6 milyon näme başlarsyň biz eksport gazdan hem eksport neftden hem ol girdejini bir gyra goýup öz şo IT uğrumuzdan ýalmasa işçilimiz arzan da mysal üçin ikinci Xitay ýaly bolup bilerdik mysal üçin dünýäniň hemme fabrika zawodlary bizde tekstil pромышленностьda mysal üçin Kolumbiya kurtkalar çykardy, Kolumbiya näme balaklary zatlary häzir Vietnamda tiktirýärler hemme zady näme üçin işçiler arzan aňyrdy. Aýöne bizde neftimiz bar, neftden näme sintetika çykýar, zat çykýar, polipropilen çykýar. Şonu edip bolýar o janyňa dönün. Onu men astronomiski zat aýdamak da, onu bir ütköşük adam diýemek men. Edip boljak zatlar aýtýan. Edip bolýar. Eğer действительно bir crisis manager komanda olsa, şonu edip bolýar. Türkmen Gaz Korporasiýasyny mysal üçin %75 götürümdi hökümetiň gazyny %25'ini aksionерlere bermeli. Mysal üçin Türkmen Neft'em şonu ýaly etmeli, aksionерlere bermeli. Aksionерler mysal üçin mysal getirende British Petrol olsun ya Total olsun ya olmasa Chevron olsun Amerikanyň o taýdaky aksionерler bir girdeji almak üçin özleri klient tapýar Türkmen gazyny hem neftini hem. O häzirki ýaly Gazpromyň iglasynda oturmaz, Gazprom bizden gaz satyn alarmy ýa ýokmy ka? Ýa Xitayda Xitayga зависимо bolmaz bize.
O Xitayda biz esasy girdiğimiz Xitaydan gelýär bizim şu gaz satanymız üçin. Ne biz yurt o действительно adam diyen zat ösüp bilýär o janyna dön. Adam bile razivasiýa etdi. Ýylyň geçmegi bilen, tejribe gazanmagy bilen. Ay sen pikir et yurt. Yurtda bir adam däl. Yurtda müňlerçe, millionlarça adam bardy. Hökümet sistemasy işläp başlasa, her kim öz wezipesini bilse, misal üçin ministr wezipesini bilse, hakim wezipesini Yapalım bilse. oğlum. Zaryadım am çok gelýär. Söňýalar. Şunu üçin datörme men birazcık bugün özümem okuy geren näme haçapy çykyş etýän wagtyň bize garşy gelýän o zaman bir yüzüň açyk geldi. Yani tapyşyňa men ýalnız peýda bolandyrdy. Yüzüň açdy doğrudan meni Serdar Goldayan meni maksat çekenen ha men diýär men Serdar Goldayan diýär. Serdar Berdimuhammedow arkadaşym diýär Goldayan diýär. Ne ýene adam barmy? Ya bir zat eden adam barmy şo? Yo. Boş ver yüzünü açar mı açmaz mı Azat? Sen hem nemeleri yal bol başladın ha. Yok o men Boş ver belki adam yüzünü açmaya prosto prikol için neme diýendir. Senin kafanı getirmek için. Bilen o var. Putin Ya bak şey aydan da kim Putin oluyor? diyen adam ütköt. Yo Putin diyen adam ütköt haçapy. Erdoğan sen oldu da. Yo Putin haçapy adyň ütkötden birazcık milli boldan haçapy Serdar Berdimuhammedow diýip. Ya olmasa Gurbanguly Berdimuhammedow diýip ýaz. Yok, Putin duracak. Yok, dursun. Ato bizde bara biri. Doğrudan Joe Bayram ýerde. Baka. Yan gelip bitti. Oy Joe Bayram için koydum geçen sefer. Selamun aleyküm. Joe Bayram bu veriyor beni. Selam. Efir yapacaktır ne? Son 3000 gürleş var mı? Gayret edin oğlunla. Zaten görmüyorum. Gel mene bir açayım da bak. Aç sen aç hadi. Olmakı. Efirine gidelim. Şükür Özge'de hoş geldin. Şükür. Toylar gördün mü? Bilen toyumu ve? Ben Gele. görmedim doğrusu. Öğre gel. Men TikTok'uma girip görene. İkinci videodur. Bu sağ ol. Öğre geliver ondan. Aha Azad'ın kanalına ne edelim. Tamam, Görmeyen tamam. Vatandaşlar Zarya'dan Tamam. bir top geliyor. Var da.